गुरुकुल Koleje mi? Ya. Hava. मेरा नाम Benim adım Karen. करण Karen Çokri. Samir. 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 Samir Çarmar. चल रहे Gidiver. हे गाइस Oğlunlar, kallece mi? Yaxşı, tanış olalım. Vicky. Samir. Karen. Öğren oğay. ये इन तीनों Bu olaryň ilkinji duşugy. तब ये खुद Şonda olar bu mendille bolan afalmyk duşugy ömürlük dostuga alyp barar öýdüp, hatda gödeňe de getiren okdylar. Ingolstadt College Gurukul. काफी बड़ा रूम Gatullu kanıtı. Bağışlamanı da ayşe diyen. फर्स्ट कम फर्स्ट Kim batırayı orada solum yiyenler. ओह गॉड Yine evim yerim olur. तरह के पत्थर कांट डू İyi huday. गुरुकुल Bir yatarı alır mı ya tahtı? बिस्तर Onu burada ait olur mu ki? तो सोना ही पड़ेगा हे गाइस Kallece gelim orada onunla okumalı olur. कोई सुनिए Hatta bir gatam orada onunla yatmalı olur. हे गाइस Bak benimle koşulur çoğuttu onun. Ya ervet ne? ताकि मैं कान में Yönü hiç kim dinlemeyenler kaynayan. वो क्या ना मुझे अपने आज Oğlanlar, लड़कियों की सब eğer siz hor çekken orada bana önüne aydın. Kulağıma tıkarı alpakta tayarlak koyacak. What's that? Ben de şimdi o kadın kıydaktaydım onu görüyen. Bekim. Bekim Kvetka. ये कौन Kimin Kvetka? ये गुरुकुल के Kolejin rektörü the one and Yeketek Cenap Mr. Narayan Shankar. परंपरा Dep, प्रतिष्ठा avray, अनुशासन hem de tertip düzgün. ये Bu bizim kolejimizin üç tane talabi.
ये वो Bular आदर्श bizim जिससे maksadımız. आपका आने वाला Şulon netijesinde bolsa, आपसे bir पहले जो gelce यहाँ से uğraya. गुजर चुके हैं वो आपके लिए बहुत kalleji utoranlaryň öňkü tapgyry आज वो सब size görelle एक bolup जगह hyzmat बहुत etmeliler. कुछ बड़े Şu gün küni öňkü utoranlaryň ählisi कुछ बड़े öz işlerine üstünlük और kazandylar. उन सब में एक Käbirler görnükli ýazyjylar bolup yetişdiler. वो सब Beýlekleri, अपनी सारी telekeçiler जिंदगी ýa-da इस siýasatçylar खाए bolup हुए yetişdiler. उसूल पर चले। आज Ýöne olaň आप सबको hemmesini bir zat उस कामयाब birleşdirýär. वंश का हिस्सा बनने का मौका दिया जा रहा है। हम आप सबको Olar इस देश bilimi के şu चारों kollejde तरफ से okabarlylar, चुनकर hem de यहाँ oň आए हैं। इस awraýyn विश्वास के साथ saklaýarlar. में वो काबिलियत है जो एक Şuň कामयाब size इंसान şeýle को üstünlükler kazanmagy mümkinçilikler bar. पर कोई भी Biz कामयाब bu ýere इंसान geljekde से oňa da adamlar bolup ýetişjekdikleri anam bolanlary ýurdun ähli ýerinden saýlap alak. आज आप Ýöne इस hiç गुरुकुल में üstünlük कदम रखकर öz-özünden gelýän näller. जब तक Her bir ullokan üstünlük öz-özüň pida etmegi talap edýär. हम उम्मीद Şoň üçin hem kollejiň howlusuna girmek bilen siz daşky dünýä bilen hoşlaşýaňyz. Siz şu ýerde käňiz kollej siziň üçin hemme zatdyr. अगर Siz erjellik bilen okardyňyz hemde bellenen tertip düzgünleri berk saklardyňyz diýip umyd edýäs. और इतना Eger talipleň haýsydyr bir tertip düzgün bolsa, hem de tertibe boyun egmese, ol haýal edilmän okuwdan çykarlar. भी आपके लिए बंद हो जाएंगे। Onsoňam bir zady ýadyňyzda saklaň. तो अगर आप Eger siz şu ýerden okuwdan çykarylsaňyz, onda biziň ýurdumyzdaky okuw jaýlarynyň gapysy siziň üçin hemişelik ýapylar. लेकिन अगर Eger siziň haýsy biriňiz şeýlelikde öz-özüni pida etmäge taýýar bolmasa, onda häziriň özünde biziň kollejimizden jaýyndan çykyp gidip biler. अब मैं चाहूं Eger siz galmak ýüregiňizde düwen bolsaňyz, अपना onda bu derwedeler hem de daşky dünýä siz üçin ýapyk bolar. Indi men siziň başyňyzy egip, और अपना gözüňizi yummaňyzy hem de men aýdan sözlerim barada pikir etmeňizi isleýän. ओम भूर्भुव स्वः Şundan soň belli karara gelersiňiz. नियम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा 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 Yaş Raj Films hödürleýär. Amitabh Bachchan, Shahrukh Khan, Uday Chopra, Shamita Shetty, Jugal Khanshal, Kim Sharma, Jimmy Shergill, Kriti Jangiani. Aşık maşuklar.
Kompozitor Jatin Lalit. Producer Yash Chopra. Senaryanın avtor hem rejissöri Aditya Chopra. Ani Ören oy. Vicky, nime sorutum? Görýän, teň ýanynda gyrmyzy giyimli gyýyp kim? Ol men hiç sadymam del, aber töwereti. Gyrmyzy giyimli gyýyp, gyrmyzy giyimli gyýyp. Sesini Vicky ediýäniň näme? Oh God. Ey Hudaý, sen meni näme gorkudum? चल जल्दी आ Çat meň ýanyma gel, men taňa bir zat görkedeýin. हाँ बोल Yeri, bu kim? ये कौन है Bu mu? ये Romeo and Juliet, Kiri Rancı, Sony hem de Mikhail, Samir hem. Sanjana. Bu bütünlüğü başka. Sen pikir ediyen adın del. O güýz men iň oturýan dostum. दोस्ती Dostum bolupdy. संजू मेरे Men बचपन की çağılygymda Sanju bilen dostlaşypdym. O mahal biz bir-birimizden aýrylmazdyk. Biz goňşy ýaşaýardyk. Bile de ulolluk. ये फोटो एक Bu surat oň dogulygyndan alınıpdy. उसका बर्थडे Şowunyň ertesi ol hemişelik gitdi. और अगले ही दिन On kakatyny başga işe bildiler. Ondan olar maşgalady bilen göçüp gitdiler. Şolum men ony iň soň gedek görüşüm boldy. 6-7 Bir 6 ýyl mundan bolupdy. O mahal men bary ýok 14 ýaşym vardy. Ahir sen onun ýerlerini bilýän mi? कुछ महीने पहले Bir näçe ay mundan ol bir şäherde bolma mümkin eşitdim. Ajap. Diýmek onun ýerde ýaşaýany bilýän de. Bilemok. पता करना भी नहीं Bilmegim istemok. Näme üçin? क्योंकि बहुत वक्त Sebebi गुजर चुका है। bu bir wagtlar bolupdy. Ol meni tanarmy tanamazmy ýa-da men bilen duşmak istermi ýa ýok तो bilemok. अगर हमारी किस्मत Eger में men नहीं maňlaýmaýadyran bolsa, Olsa iyi onu kaynağı nähilem da bolsa bulacak. bir ýerde duşarys. Aragan ne Eger yapacak? ikbal duşurmasa, onu etjek lazım ýok. ओए समीर Samir, तू तो sen bu gyýy söýýän. अरे Ay नहीं ýok यार, leşepe, ऐसा beýle कुछ zat नहीं। ýok. Ol ýöne köne dostum. Köne dostum diýen bolmasana. Sen maňa aýt. Bütün alt ýyllap näme üçin köne dostum suratyny ýüregiň ýanynda saklap ýörsiň? Ana, sana jaň edýärler. Yatmağa wagt boldy. Sen köne dostum diýýärdiň. Eger şeýle gyzyň suraty menne bolum bolsa di. Eýär men oň öýüne oturardym. Hem de ol maňa süýdi tagamly zatlary hödür ederdi. Oňa ortaledinle. Eger maňlaýmyza ýazylan bolsa, onu biz duşarys. Eger ykbal şeýle bolsa, onu etjek aladyň ýok diýe. Karın dedin kallejiň aňyrdan ýene bir kallejiň barlygyny şonu bola gyýdan okuýany sen bilýän. Men näme etmeli? Hiç saat etme. Ýöne pikir et. Ereketi bolsa men özüm ederim. Hey çıkar kalmış. Iyice galyanmış. İyice galyan. Oho. Hey. Sen näme diýän? Hey. Sen näme diýän? Oğurlayanmı? Kanır vakalı dur. Sen nire kaçan? Hani beri gel. Eğer milden güveden olur kölerin. Nire kaçan? Ишика! Николедия! Оулук! Ишика! Ишика! इशिका İşika. इश्क İşika. Gideli, hem de ýan tatyn allyk. Her ýylymda gaýdaly. Alkakmış. Mineral suw ýadymyzdan सब्जी çykartdyr. वाली दुकान में मिल रहा था Hemme ýer içeri ýadatlary ulakit. Men häzir barýan. Düňe ýemek içmek bar diýip pikir edýän. Ýemekden başga zat sen alady deňok. Muning bahasy näçe? 1,5 rupi. Mung bahasy 1,5 bolup bilmez, 2,5-dyr. Ýok hanım, bar ýok 1,5 rupi. Alacak bolma. Mung bahasy gün 2,5. Bir palça köpem del, adam del. Maňa düşünjek bolsaň ulan. Hiç sat eşletim gelen ok. Tıpçıklı etme. Sen bana satacak mı ya da yok? Göneğin ay. Hanım, onuň bahasy 1,5 rupi. Geçen hepde men joram sana 2,5 rupi töledi. Tölen bolma mümkin. Indi olur arzanlady. Bahasy 1,5. Yöne men 2,5 töleyen. Hani bol çaltırak dolu? Haýyş edýän, oňa suwd etmek maňa kömek etseň lan. Al al. हमारी किस्मत में Görýän bilen biziň oňuly duşmak maňlaýmada ýazylyp duruyor diýen.
Sen satacak mı ya da yok? Bir yarımlık zat ne men 2 yarıma satayım. Sen men başıma aylama. Men sana 2 yarım berýän. वैसे Ýogsa da 1 yarım 2 yarımdan az ahir. कैसे कम होता है 1 yarım rupi 1 yarım rupi 2 yarımdan az diýäňmi? Şunu men sana düşünürjek bolýan. 1 yarım rupi goşmak 50 pals. ýagşy. Onu 1 yarım rupi beräý. Ayda şana ýal bolar. Ine biledik hem gaýtaryňyz. Sağ bolun. Sağ bolun, minnetdar. अब जरा ये Hol bilediklerini bana orkadım. हाँ जी Size mi? Havva. जी नहीं मेरी Yönü men üçün näl, dosya düşün. Nähil diyerek? वो लाल Hol kırmızı renktäkisini. Ine şular mı? समीर Ay yok. Kokusu yaşırny. समीर शर्मा Samir Sharma? संजू Sanju? Unalar ýalyl. Samir, sen bu ýerde nämiş edýäň? मैं Men kollejde okuyan. Elbetde, Cenap Sharma. Yer bolýar. मतलब ये है Diýmek sen bu ýerde köpden bäri, hatda jaňam etmedin. फोन तक नहीं किया वो क्या है Sanju, mene sen telefon berýänmi wa? खाने बनाना छोड़ Yer bolýar, bahana gözleme. Sen men asla ýatlamarsyň. Men şu şäherdeligim ýa-da ýoklugum, men telefon belgimiň näçiligi asla sana bildirmändir-de. Men mamlamy? एक्सक्यूज मी Bagşlan, bu menki. Sağ ol. क्या है हाँ, कुछ नहीं वो जो Bu bir rahatda iýmek içmeň sana we. Men orada satyn almaly. Eýýäm sen allyňmy? Hawa, सब कुछ मिल hemen aldım. तो फिर चलो मेरे साथ Gidelim bilen. Men häzir görkezörüm. Kolejiň talibi bolup konman mär soran bolýan. Biz häzir gün biziň öýümizde gidýär. Kakam seni görenine gaty begener. कितने खुश होंगे अरे संजू मैं Sanju, her gidip bilecek gel. Ben umum ýaşa çaýyna barmaly. Onu dinç gün hükman geleceğine söz ver. Xan baba. Adatçı arıgahtan otluğa çen gelýär. कितने बजे तक आ जाती है बेटा वक्त Eýýäm gelmeli oğlum. He diýmen geler. आती है Sen kim garşylaýan? किसे लेने आए हो कॉलेज के Kolejin profesoryny. अच्छा Düşnükli. बस गाड़ी आने वाली Otlaýadyr geler. खान Xan baba. Awo, ये लड़की O kız kime? किरण बिटिया है Kiran. अक्सर O beri hersin gelýär. Kiran. अरे गुरुकुल Siz kolejden mi? के हैं आप यस सर Hova. नहीं नहीं Kömek etmeli mi? ये लो Yok, al. Gittik. जी सर Hova cenap. बस गाइस Yer balla oğlanlar. मैंने तो Men karara geldim. कल सुबह Ertir il bilen derwededen çykýanna gyýylan umumy ýaşaý çaýyny gurýan. और वो लड़की जहाँ Şol ýerde öz gyýyny tapýan. Ondan on göýdüne heredýänne sen ajaýyp, ýön ajaýyp diýip diýen. Men şeýle etmekçi bolýan. I'm gonna do it Indi bolsa tez aýdyň. अब तुम लोग Näil karara geldiňiz? ए समीर Sen Samir, क्या बोलता है तू sen mugu näme diýersiň? क्या वो जिंदगी पे Ol diňe sen ömürlük dostun bolup galyrmy? Yok. बहुत Ol साल men दोस्त köýni dostum. Inni bolsa, biziň atnaşymyzy mundan biýanada artdyrmak gerek. हे करण Ey Karın, sen näil pikir edýän? मैं उसे Men onu edil ajaýyp düşýal undorun. बुला दूंगा क्या Näme? ये क्या Sen näme tamtyk gurrun edýän? तुम लोग Siz ýadyňyzdan çykarypsyňyz öýdýän. लेकिन मुझे नारायण Ýönen narayan şankaryň aýdan zatlaryň hemmesi meň ýadymda. गुरुकुल के O kimde kim kolejde düzgün tertip bolsa, ओ कम ऑन यार Goýsana Karın. इतना डरपोक मत Beýle बन। gorkak bolmasyn o. एक स्पीच में तो लोग Adamlaň aýdan zatken olan haýsy benim göwnüň aljak. Ay, tenem aýwallah. नारायण शंकर narayan şankar sözüni howaýa aýdýan adam del.
वो पहले bir भी sapar करते şeýle थे edip bilem. और O फिर häzirem edip biler. वो पहले Sen nämen gözüne tutýan? बहुत Bu मशहूर ören teýrek bolýan waka. बहुत साल Bir पहले यहाँ näçe पर ýyl एक mundan student öň कहते bu थे ýerde बहुत bir बड़े, talip okapdyr. सबको लगता Ören था कुछ okuyup बने। liway diýerler. लेकिन एक Hemme गलती kişi odurmuşsa köp zady kazanyp biler diýip गुरुकुल şak का edýär एक ekeni. नियम तोड़ दिया मोहब्बत Ýöne ol bir ýalňyş goýberipdir. नारायण Kollejiň शंकर ने बिना düzgünleriniň देखे, birini बिना मिले उसे bolupdyr. निकाल दिया। Söýüşipdir. और जैसे Narayan उसे जानते Shankar हैं, hatda यहाँ से oňuň bilen निकाले गए, duşmandyram. पर admission नहीं। On ýöne kowup goýaraypdyr. Onsoň hem eger kimdir biri bu ýerden kowulsa, कैसा है? onun ol möjek petegini alır. Olan soň hiç ýerde kabul edilmez. Muny bolsa hemmeňiz bilýäňiz. Bu talibiň nirdedigini hiç kim bilen yok. Onuň durmuşynyň nähil bolanlygyny bilýän yok. Onu söýen gyz bolsa, öz-özüni helakläpdir. Ol Narayan Shankar'ın yeketek gyýdy ekeni. Şu ýagdaýdan soň सबको emme लगता था कि kişi इस Narayan हादसे के बाद Shankar'ın नारायण ýüreği शंकर ýokalar कभी öýdüp नहीं ümid etipdir. लेकिन Ýöne ऐसा beýle bolmandyr. वो और O भी hasam बदतर gazaply bolupdyr. तुम्हें Şeýlelikde men gorkawam däl, gowşawam däl. लेकिन Ýöne मुझमें menden नारायण Narayan शंकर से Shankar टक्कर bilen लेने की söwüşmäge शक्ति güç ýok. इतनी Bugün men beýle bir güýçlüler. Good night. Ýeşen rahat bolsun. मुझे लगता है Göwlüme bolmasa biz dostlaşyp bilerim kak diýen. तुम्हें थोड़ा सा इंतजार Sen biraz sabr etmeli bolarym kaň diýen işiki. जब तक हमें कोई Kimdir नारायण bir शंकर gelip से बचा- meni Narayan Shankar'dan halat edýänçe. Siz näme isleýäňiz? Derwezeden daşyrak duruň, daşyrak duruň, gidiň şu ýerden. Ertiriň haýyrly bolsun janap. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ýok, men muny edip bilmem. Ýok, men näme edip bilmem muny. Jenap Siraç, men size resmi namalary taýýarlan diýip aýş edipdim. Olar taýynmy? Owa jenap. Olar meniň stolumyň üstünde goýun. Bolýar jenap. ये क्या हो रहा है? Taýda näme bolýar? गुड मॉर्निंग सर Ertiriň haýyrly bolsun janap. मेरा नाम राज Men adym Ras Aryan. Siz şu ýerde men bilen duşmakçy bolupsyňyz. Siz näme taliplerin yüzünü sapakdan sowmalylygyny bileňizokmy? आपको ऐसा Näme bu ýerde galmagy etmeliligini bileňizokmy? Meni bagşlaň janap. Bu kiçijik gyýjaga men elimde skripkany görüpdi. Bir zat çalyp ber diýip menden haýyş etdi. नियमों को ना तोड़ना Bellenilen düzgünü bozmak bolanok. चाहिए। Yörüň men bilen. Bagşlaň. दिस इज Bagşlaň तो आप म्यूजिक janap. Diýmek siz sazdan okudýaňyzda. जी हाँ Hawa janap. पर आप चाहते Onsoň siz bu ýerde saz morlum bolup işlemekçimi? जी हाँ Hoş şeýle. ये जानते Siz kollejiňde bilen tanışmy? Hawa. ये जानते Şeýle hem siz bu ýerde sazyň okudylmaýanlygyny bilýänsiňiz. वरना Okudulara meýdemok. जी हाँ Hawa. मैंने Beýleki ýokary okujaýlarynyň üçüsinde size iş ödürlenenligini men okudum. फिर भी आप ये Şeýle hem siz uzakdan gelipsiňiz. Näme üçin? नौकरी ढूंढने चले आए क्यों
सर मुझे Jenap bu yerde maňa sadan okutmaga ruhsat etmejeňizi aýtdylar. लोगों ने कहा Muň mümkinläligini gaty kynlygyny adamlar aýtdy. पर मुझे Ýöne men Jenap kynçylygy ýeňip geçmek halaýan. Bu balyň garşysyna gitmek maňa lezzet berge. और आपको ऐसा Häzir men size näme diýjegimi bilemok. क्योंकि सर Men öňüme kämahal sizde ıkbala garşy durmak lezzet berýän ýaly bolup görünýär. Nime men mamny däm Jenap? राइट सर Ýok. आपके म्यूजिक Men taliplerime sizin sadyňyzdan näme peýda bar? सर स्टूडेंट्स Jenap, talipler uzun günlerini kitaplar bilen gumra bolup geçirýärler. Sag olary biraz goşuşmaga may berer. Olar biraz okuwdan dynsalarlar. Belkim saza düşünmegi öwrenirler. Sady öwrenmek isleýän talipler tap bilmeseňiz niçik bolar? प्रॉब्लम सर मेरा तो Onun işan saat Jenap. ये छोटा सा Men gijik tory öyle geldim. Oňa da atdan sarşdyraryny gaýdy bererim. I'll be gone Bu da atlar gataň saat. yeah Jenap Aryan, sizin önamlylygyňyz maňa ýaraýar. thank you sir. Sag bolun Jenap. मैं आप Men size bir mümkinçilik berjek. Eger siz okuwdan boş wagtlar sady öwrenmek isleýän talipler tapsaňyz, onda men sizi işe kabul edýän. Bolýar Jenap. Ýogsa da siz şu ýerden gidersiňiz. It's a deal Alel Jenap. all the best İşiňiz şowly bolsun. thank you sir. Sag bolun Jenap. Jenap ýere-de goýmaly. यहाँ रख दीजिए Getirin berek sag bolun. Men ödüm goýuşduraryn. Sag bolun. मैं कर लूंगा थैंक यू Sag bolun. Gidi beriň sag bolun. काफी शानदार क्लासरूम Okuw geçmek üçin siz ajaýyp yer tapsyňyz Jenap Aryan. I'm sorry Bağışlan Jenap. मुझे Men öňüme eger talipler okuwdan soň biraz arasda howada bolsalar, olaryň ýadoly aýrlarym kadip pikir edýän. कल से Düýünden bäri sizden sady öwrenmägen ogon talip isleg bildirdi. Sag Bir günüň içinde siz beýle zatlary nädip geçdiňiz? Sag bolun Jenap. Men saat bowru gudrat diýip öňem aýdypdym ahyry. Siz işe kabul edildiňiz Jenap Aryan. ये रहा आपका İşe kabul edildiňiz. इसे ध्यान से पढ़ो Ine sizin şertnamaňyz. thank you sir Sag bolun Jenap. thank you very much Ullukan sag bolun. मिसाल Jenap Aryan, siz kollejiň bir böle bolluňuz. Men size käbir zatlary düşündirmekçi. please sir Men dinleýän Jenap. 25 25 ýylyň dowamynda biziň kollejimiz özüniň däwini, awraýyny hem de tertip düzgünine buýsanyp gelýärdi. 25 सालों में Şondan bäri bu ýerde hiç zat üýtgemänni.
इसीलिए आज भी Şoň üçin şu günden biziň kalleýimiz özüniň şöhratyny ýitirenok. कल आपने Düýün siz öz islegiňiz boýunça bir näçe kursynyň ýerini üýtgetip goýupsyňyz. Bir gün bolsa ýene bir zatlary üýtgetmekçi bolarsyňyz. मुझे बदलती चीज Zat özgörjülse maňa yaranok jenap Aryan. मुझे किसी भी Maňa özgörüşlük yaranok jenap Aryan. पसंद नहीं Hiç gil özgörüşlük maňa yaranok. like changes Men özgörüşlük islämok. मैं समझ गया Men size düşündüm jenap. Ýagşy, गुरुकुल में hoş geldiňiz biziň kalleýimizde. थैंक यू सर Sağ olun jenap. मोहब्बत Saz özüniň joşuny संगीत söýgüden alýar. Joşuny. इंस्पिरेशन Söýgü hem de joşkun bir-biri bilen ýakyn ara baglanşyklar. दोनों का जन्म दिल से Atbalam söýgüniň saňa näme diýen bolsa, दिल के şoňa baglydyr. अगर Eger ýüregiň saňa sen söýýäň diýip aýdýan bolsa, जाओ onna sen öz söýgüňden ýüze gürmellärdin. ये मत सोचो कि वो Şonu sen öz söýýäniňe barp aýtdyn. उसी तरह Korkmagyn. Ol sen söýýäniňe jogap berer. Eger ýüregiň saňa şu saat guraly çalmak isleýänini aýdýan bolsa, या बुरा onna bar da çalyber. अपने दिल की आवाज को सुन Erbet çalarmyň ýa oňa çalarmyň bu arada pikir etmegin. उसे कर Diňe ýüregiň näme diýse, şoňa kulak asgyn. गौर से Inni bolsa derwede insep seredin. रोज देखते हो Onu siz her gün görýänsiňiz. सामने से तुम रोज Her gün oň duşundan geçip gidýänsiňiz. Hem de ondan hiç kaçan çıkan yok. गौर से देख Ona üns verip seredin. और अगर तुम Onu soňam gödegine getirip görüň. Siz bir gyzy söýüpsiňiz. तो उसे उसके O gyzy bolsa derwedäniň aňyrsynda dur. तुम्हारा Size garaşyp dur. Diňe size. वाह Näme? Nobody's ever been Sizinkilerden up, huh? hiç wagt hiç kimi söýmänmi? हाँ वो तो Eret, बता रहे ol sen çağır ya. Ol sana gelip derwedäni hiç kaçan ऐसा छोड़ो कि वो कभी yapılmadı ýaly giňden açyp goý diýip sorýa. get up and Sen näme garaşyp dursun? वो हमेशा के लिए Ol sana ömür bak garaşyp durup bilmez. सिर्फ अब Öz ýüregiň çağırşyna kulak as. Bar onu garşyla. Bar, come on सिर्फ bar derweden giňden aç. come on get up Ýüregiň näme diýen bolsa şonu et. Tur, ugro, bar. दुनिया में Dünyada näçe ýigilmeklik bar bolsa da, şonu da ýürek söýgü ateşine. जाओ कह दो Barın, इस जहां से hiç kimin söýgüni saklap bilmejegini hemmekşe aýdyň. रुकना Hiç kimin. अब ये मोहब्बत है
चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, बैठे बैठे कहीं खो जाता हूँ मैं, कहते कहते ही चुप हो जाता हूँ मैं। क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है, हाँ यही प्यार है। चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, बैठे बैठे कहीं खो जाता हूँ मैं, कहते कहते ही चुप हो जाता हूँ मैं। क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है, हाँ यही प्यार है। पे मरते हैं क्यों हम नहीं जानते, तुम पे मरते हैं क्यों हम नहीं जानते, ऐसा करते हैं क्यों जानते। क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है, हाँ यही प्यार है। चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, बैठे बैठे कहीं खो जाता हूँ मैं, कहते कहते ही चुप हो जाता हूँ मैं। क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है? हाँ यही प्यार है, हाँ यही प्यार है। बातों में ये एक शरारत सी है, तेरी बातों में एक शरारत सी है, मेरे होठों पे ये एक शिकायत सी है। तुझको बाहों में ले लेकर झूमने हम लगे,
क्या करने लगे क्या यही प्यार है क्या यही प्यार है हाँ यही प्यार है हाँ यही प्यार है चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं बैठे बैठे कहीं खो जाता हूँ मैं कहते कहते ही चुप हो जाता हूँ मैं क्या यही प्यार है क्या यही प्यार है हाँ यही प्यार है हाँ यही प्यार है Cenap Aryan, siz näme haýyş edýäňizi bir düşünýäňizmi? Bellenilen düzgün tertibi beýle batymyndaýdyňyz. Yok yok haýyş edýän. Pikir edip görüň, başga çykargy ýok ahyry. Siz okudan boş wagtlar talyba gazanç etmek üçin oňa ruhsat bermegi menden haýyş etmekçi bolýaňyzmy? Bu mümkin näl? Cenap, Samber'in kakasy ýogally. Oň ejesi oğlunu okutmak üçin pul gazanjak bolup halif bolup galypdyr. Şoň üçin bir işçaga tap işlese, ejesine bir azık golluk boljak. Pikir edip görüň, bagyşlaň. Please. Mümkinmi? Haýyş edýän jenap. O Samir. Akşam saat 10'dan giýjäk alman umumy ýaşaş jaýynda bolmalysyňyz. Düşnüklimi? Ýaşy jenap. Men özgörüşlikleri halamok jenap Aryan. Bu aýdyň jenap. Hoş galyň jenap. Siz mümkin bolmak taýt etdiňiz de jenap. इश्क बिना क्या जीना यारो इश्क बिना क्या मरना यारो इश्क बिना क्या जीना यारो इश्क बिना क्या मरना यारो गुड़ से मीठा इश्क इश्क इमली से खट्टा इश्क इश्क ये इश्क इश्क है इश्क इश्क ये इश्क इश्क है इश्क इश्क ये इश्क इश्क है ओए Kaka, sen näme boldy? Näme üçin durdun? तुसी रुक क्यों गए Priti gelýär. पीछे पीछे आंदा मेरी चाल विंदाय पीछे पीछे आंदा मेरी चाल विंदाय चेहरे वालियां वेखदाय वे ओए तुसी कोल आए Yüregimiň maňa näme aýdýanyny goý kimem bolsa biri aýtsyn. Goý ol maňa ýylgyrsyn. Goý men yüregim ýeňillik tapsyn. उनते मेरा दिल जागदा ना सोंदा है की कर रहा है कुछ कुछ होंदा है ओए की कर रहा है कुछ होंदा है ओए की कर रहा है कुछ होंदा है ओ जगी जी Priti geldi. कहते आ रही है हाँ आ तो Hawa geldi. Ýöne osan gaharlanýan ýalylar. मुस्कुराहट लेकर आ रही है जी की Seyret sana koğuşa yedirleymesin. Meni bağışla kaki. Burmund. आओ जी Bol uğra. हाँ जी Men sidenýämaýsam kam. Men dinleyen. Maňa bir zada bolýa. Hawa, maňa da bir zat bolýar. Nerede? Şu yerde. Maňa dogryň aýsana kaki. Sebäbi men bir zady duýýan. Sununmy? Nerede? Şu yerde. Kaki. Inni siz bir zady ýadyňyza düşürdiňizmi? Hawa ýadyma düşdi. Diýmek siziň bilen bir zat bolýar. Yok, eýem hiç tat bolanok. Onna ýaxşy da. वेरी गुड Gaty owy. Samsa, süýji zatlaryň ödüňi ber. Men bilen oýun etmegini men size näçe tapar aýtdym. ये इश्क इश्क है Eger bu sey bolsa näçek? Sey bolsa näçek? Işika. Sen hanım Monika çağırýar.
Ey Huday. Girin. Siz meni çağırdınız mı hanım? Hava işka gir verin. Sen doğan oğlanın varen sen görmeye gelipdir. Men ona bir yere görme görşe gelenler diňe men hut ödüme ruhsat bermegim bilen gelip bilerler diýdim. Ýöne ona taň aýtmaly möhüm işi bar ekeni. Şoň üçin men ona ruhsat berdim. Ýöne beýle zat inni gaýtalanmaz. Hawa men düşünýän. Excuse me. Bağışlan. Sen mi? Ah men edidim işika. Men hin köpdüm er göremokdum. Borsatrak kuzoklu meni. Yoksam sen iri bilen erkeklerin kalleşini nämiş edip ýören hanım Monika Aydar. Men sen söýýän. Men sen köpdüm er göremokdum. Sen näýil olulypsyň? Gideli. Oturaly. Ýok gideli. Hanım Monika, hanım bol. Yılgar. Azap. Sen belki men bu ýerde näme edip ýören bilýändin. Doğrudan, işika. Men ilmidamı sen akda pikir edýän. Hatta men sen düýüşünde de görýän. Käme hal sen düýüşüňe de girýändirni. Dogry delmi? Men şeýledirem öýdýädimi? Diýmek, bir de wagt ýitirmek gerek gäl. Sen maňa ter ederdin, menim saňa ter ederim. Bildiňe bir-birimizi ter edip geplemän oturar. Eýden bu tam delmi? Men bir de ýygy-ýygydan duşmak gerek diýip pikir edýän. Şeýlelikde dynç gün agşam saat 4'te men kiçi ruhdakyna karanlykda saňa garaşýan. Gelgin. Pikrem edem o. Hanım Monika. Ýaxşy. Bu ne aýyl ajaýyp. Diýmek bu şýançak. Excuse me. Bağışlan. मेरा नाम करण Men adım Karın. Sizin adyňyz näme? Hi. Salam. I'm Karın. Siz adım näme diýdiňiz? क्या बताया था? Her gedek özüňize depek getirmek nädip başardy? जी. Siz näme diýdiňiz? Näme üçin men ilmi dama siziň eliňizde daňyp bermeli bolýan niýen? जी पता Men size näme diýjegimi bilemok. आजकल मैं कहीं और हूँ और मेरा Men ilmi dama bir hakda pikir edýän bolmag mümkin. Siz Lukman bolmagy hem iş isleýärmidiňiz? Men Lukman näl? Diýmek siz bu hastahanada şefaat üýesi bolup işleýäňizler, şeýledemi? Men bu ýerde işlemok. Bu hastahanan men kakam urdy. Hem de bu otogy men haýyşym boýunça belemegi menden haýyş etdi. Şondan bäri şu ýere gelip çağalar bilen wagtyny geçirýän. Siz aslyny näme bilen meşgullanýaňyz? Hiç tat bilen. Eger men hiç zat bilen meşgullanýan bolsam, bağışlan, men sizden käbir zatlar barda soramokçydym. Bir sapar men sizi gece menzilde gördüm. Siz o ýerde ýökediňiz. Ot gelip durdy. Şonda men sizi seyretdim. Siz gitdiňiz. Düşünemok. Siz şonda kimdir birine garaşýarmydyňız? Eger siz bu barada gurlaşmak islemeseňiz, men gurlaşagym däl. No problem. Siz menzille gyýyz görüpsiňiz. Ýöne oň toýly watynadygyny üns bermäsiňiz. Oň hyna bilen renklenen ellerini görmäsiňiz. Toy zülpüne üns vermäsiňiz. Sebäbi şonda karba çaldy. Şo mahal hindi gyýlar agzlaryny bekleýär. Men öz ärime garaşýadym. Yok. Alad etmeň. Bağışlan, o nire gittik ha. Tamir, sen şu ýerdemay. Näme biraz bolaýdymy? Sen maňa aýtsana, näme üçin gyýyzlar hem de ýigitler bir-birini gyrmaz sary güller soň götürýärler. Bugün güller güni. Güller güni? A sen güller gününden tutjaňmy? Garaşylyk günüň adamyň dowlagynyň barlygyny men bilýän. Güller günüň ol näme diýeni bilem. O näme bolýar? Bu gören ot bayramçylyk. Eger şoň haýsydyr bir gyýdy gül togat berip oňa sizi sydan diýseňiz, ol sizden ýüze görmez. Gören ýakymly täzelik. Neseret? Fargul dostun şan, gyrmady bolsa söýgüýüň. Fargul özüňe salyp goý, maňa bolsa gyrmady gül berek. Näme üçin siz hemme iş men symatdyňyz? Priti. Men hiç ilerget zat aýtmadym kam diýen. Sizi bayramyňyz bilen gutlaýan. O nähili bayram? Güller günü bilen sizi gutlaýan. Güller günü bilen? Hawa, şu gün
Ulu bayram diýip maňa aýtdylar, şuň siz meniň gülümi kabul etmeli. Ha, men düşünýär. Eger inanmasaňyz isleýäňizden sorap göräýin. Men size inanýan. Kimdir birinden soramak näme gerek? Eger bugün güller günü bolsa, onu oň bilen men saçlarym mede. Siz ruhsat edýäňizmi? Owa. Sen häzir Julietta meňdeýän. Rameya. Bugün meňem bir zat belläsim gelýär. Size ýadygarlyk sowgatyny gowşurmakçy. Aşyan. Owa. Häzir men saňa Ýa-da nähil adar bermeligini gözüňe görkezerdim. Nähiller bir güller günü tatlap tapan bolup ýörşini. Respublikanyň güni bilen, dowlatyň güni bilen. Şunu hulus dolyrt. आज दोस्ती भूल Bugün dostluk barı söz aýtma Samir. आज तो बोल ही दे Sebäbün holy bayramyň. Agyz. Sen nerede kankap ýörsiň? Yarım saat der men sana garaşýan. Bagışla edýdim. Hiç ýyly bagışlama bolmaz. Näme üçin sen başga kişileriň wagtyna sarp goýaň? Yer bolýarlar besedelli. Men bir ada ýerine senin üçin täsin gülleriň çemeni satyn aldym. Sebäbi bugün güller günahyryn. Iň soňky gezek bolsun. Şagyzy, men senin hyzmatynda. Sen bilen bile bolmak nähili ýakymly. Men edýdim. Gidelim, men seni Samir bilen tanışadyň. O kim? Samir. Salam Sanju. Ine men dostum, oň bilen men seni tanışdyrmakçydym. Geň galyň gerek şeýle dämi? Hawa. Bradrak. Dipak. Bu Samir. Köni oňa dostum. Samir, bu bolsa Dipak. Men ýigdim. Geň galyň gerek. Sen görenme şat. Bu senin naharhanaňmy? Yok, men berdi işleyen. Demek nahar getirjol işýände. Hawa. Bagışla. Biz sen ýygyňdan geldik. Dostlarymyz bilen kino gitmekçi bolýar. Yok Sanju, men gidip biljekken, men işim köp. Gitdik. Samir, sen bir günlük jogap alyp bilerdiň ahbeti. Häzir gidip biljekken, men ýaňy işe kabul etdirler. Ýör gitdik, görüşür. Ýür gitdik. Yer bolýar. Soň. Ay bolýar. Görüşür. संजू Sanju, हैप्पी रोज seni güller günü bilen kutlayan. Sağ ol. तो अब तू क्या Indi sen näme etmekçi bolýan? कुछ नहीं Men gaýdyp बस आज oň bilen duşak gel. कभी उसका Oň gözüni döwürjek gel. भूल जाओ Onu unutjak. Ören oňat. वेरी गुड Sen dogry diýäň. बहुत अच्छा Eger men ýalňyşmaýan bolsam, बहुत सही जा रहे हैं ol sen şol sebäpli umumy ýaşaýyş çaýyň derwesinden çykyp gidin gaýdyň öýdýän. तुमने गेट पार किया Ha? है ना Hawa. और आज तुम Bugün bolsa onu unutjak bolýan. Sebäbi ol başga ýerini söýýär. वेरी गुड Ören oňat. बहुत अच्छा Sen dogry diýäň. माफ कीजिए Bagışlan jenap. कुछ Käbir लोग adamlar jogap gaýtarman söýýär. लेकिन मोहब्बत Sebäbi hemme kişiniň siziňki हर ýaly किसी की şowrap किस्मत duran आदमी o. से नहीं होती सर Men hiç kime ये तो men hiç kime menki ýaly şoňa düşmeligi her gün Hudaýdan dilek edýän. तुम ठीक Aýratynam siziň üçinňizde. समीर Samir iňgulmanyna kimdir birini söýüp biler. उसे देख सकते Onu görüp, उसकी onuň हंसी gülküsini eşitip biler. उससे बातें कर सकते A menne gorsa şu da ýok. मैं तो इतना Belkim bolmadam. क्यों नहीं Näme üçin jenap? क्योंकि जिस Sebäbi men söýen gaýdym, eýýäm bu ýagda jahanna ýok. वो इस Ol öllü. अर्चु Ol ýok. I'm sorry Bagışlan. नो Hiç de. आई एम नाउ Sebäbi men onu söýenimde मैंने उससे ol maňa menden köp ýaşamaga söz bermänli. से ज्यादा चाहिए कि Söýgüde hiç hili şert hemde gereş bolanok. तो अफसोस Şoň üçinem hiç tat barada gynanmak gerek gel. तो क्या Ol men ýanymda bolmanda näme? मैं आज भी Onu öňküm ýaly söýýän.
Onsoň bu men başka hiç çili gyýda duşmanlygym däl. Men gözüm yumdygym. Men onu dirilipläki ýaly görýän. Men onu hiç wagt ýatdan çykaryp bilmen. Samir. Sen o söýenine diňe sen ýeke ödüňe söýmäge söz beren näler ahry? Onun näme üçin başga biriniň söýýänligi üçin onu unutjak bolýan? Ýok dost. Söýgüden beýle basym boyun gasyrma. Söýgü durmuş ýaly akbalyň her bir öwrümine ýeňil bolmaýar. Adam elmi dama özüne bagtly duýmaýar. Ýöne biz şunuň üçin janymyzdan elüzem zog ahry. Öwrüň üçin meni bagyşlaň. Bagyşlaň. Eger nalayan şankar bir de bu ýerde gören bolsady, onu ähli söýgüniň harasatlaryny tamam bolardy. Giýjäň rahat bolsun. Sag bolun. Yeah, good night. Thank you. Sag bolun, bagyşlaň, sag bolun. Söýgü durmuş ýaly akbalyň her öwrümine ýeňil bolanok. Adam ilmi dama özüni bagtly duýanok. Ýöne biz şuň üçin janymyzdan elüzem zog ahry. Salam. Salam. Men seni garaşdyraydymy? Bagyşla. Hemmesi düzüg. Sant edersmi? Bu sana arada elini sala koyveren üçin. Men sen ýaly ýigitler oňuş bilýän. Men sen el galdyrjak gyýdyň däl. Men adım Işik Athan Rajir. Islesem ýigitleň ýüzlerçesi men öýümde hyzmatkar bolup işler. Şeýlelikde innik tapar kimdir birine kilçiklik etjek bolanda, öňünçe meni hemde men duluňa çalan şapbadym ýadyňa salgyn. Come on girls. Gittik gyýdylar. Hemme dedimmi? Bagyşlaň. Bagyşlaň. Hanym Athan Rajir. Siziň şu şapbadyňyzy maňa sapak boldy. Size ullukan sag bolsun aýdýan. Ýöne, men şonu oýunyň düzgünini bilmän ilkinji gedek oýuna giýişipdim. Ine gepem şunu. Gyýdy bilen tanyş bolmankaň ýöňe bilen biziň bankda hasabynyň barlygyny ýa-da ýoklugyny sormak gerek ekeni. Ine men şonu bilmändirin. Eger men bu barada öňünden bilen bolsam, onda başgaça çemeljerim. Men adym Vikram Oberoy. Men kakam bu ýurdun ýyr senat eýleriniň biri. Eger ol istese siziň kakyňyzy işe kabul ederdi. Serediň men nähili samsak. Men hatda tanış bolmagyň ilkinji gününde şu zatlaryň hemmesini aýtmalygyny bilmändir. Men ýöne bir söýdüňimde owadyny gyýdy gördüm. Oň bilen tanışmakçy boldum. Biziň dost bolmagymy isledim. İlkinji tanışlyk üçin men bu ýeterlik gaýtdym. Men nähili samsak bolupdym. Indi men düşündüm. Gaýdyp men dolugma şappa çaldyrman. Ýene bir gedek sag bolun. Size iň gowy datlary arzu edýän Hanym Athan Rajir. Gideli işika bize wagt boldy.
Vicky, sen niye de oldun? Sen katı ordun. Mene sen dost oldun ama bayın oğlunu bilmendirin. Sen ne fikir ettin? Eger men bayın oğlu bolamansam, onu sen yanına nahar getirisi bilen dost olurdum men. Sen ne mi diyen? Men kakın bankı işliye. Ne mi? Ha o. Onu bilen buluyum. Bana onu ödorunu koymak gerek oldu. Men bayın oğlunu dedim. Şonun ol sen bolaydı. Hakkılı olacak zaten. Yer bol ya, gel bunu yattan çıkarılı. Ol sen bana ayttını. Ne için o odunu ıydar beyli olum soğulayalar ha? Sebe bunu oğudun, şoň içinin bulmuşsun. Ne mi sen tancuğunum şunun alı mı? Yok o nerler. Ol iyicecik. Onun olu odun olmalı lel. Vicky, dur, häzir neden bunu belliden, dur diýelme sana. Häzir belliden diýelmeden gülen. किरण बिटिया İlkinci yedek men kirani. Şu mendille vurdu. फॉर्म पे देखा था बहुत Ol goloyda durmuşa çıkıptı. Sonra men onu birinci hem de iň soňky yedek bagtly ýagdaýda gördüm. और आखिरी बार हंस Şol gece onun adamsyny gulluga çağırtdylar. क्योंकि उसी रात Fergette dartynly ýagdaý emele gelipdir. Yol bolsa harby howa güýçlerini uçurman bolup gulluk edýärdi. बहुत तनाव हो गया था Ine de ol täze öýlünün gelinini galyrdy da öz borcuny berza etmäge urudy. नई नवेली Şondan soň onuň gelini elmedi ama चला गया öz adamsyna duşmak umydy bilen şu ýere gelýär. बार बार यहाँ Muň boljak zat däligini hemmesi bilýärdi. उम्मीद पे कि शायद Sebäbi 2 ýyl munyň किसी गाली सो Fergette 2 uçor arsy sorsuz ýitirim bolupdy. Olary näme bolany hiç kim bilen okdy. नहीं है क्योंकि 2 साल Men göwnüme onuň öz hem adamyň bir ýandan berdiği däligini bilýän kadýär. मुझे तो लगता है कि अब तक वो भी Şonda da ol bu ýere gelýär. उसका पति इस दुनिया में नहीं रहा Ol bir adamyň göwnüni götürmek üçin gelýär. एक Öz gaýnatynyň atstavkadaky general mayor Xananyň göwnüni götürmek üçin gelýärdi. खन्ना Xan şeherde iň baý adamdy. एक रिटायर्ड आर्मी Ol umydyny gaçyran okdy. सबसे बड़ा आदमी Tä oğlunun cehetini öz gözü bilen görýänse, oğlun ölendir diýip hata अपनी etmedi. आंखों से नहीं देख लेते Xan gelinini öýdüni ärli alyp barmagyny talap edýärdi. है कि किरण वो सब रस्म Nanjini Kiranyň ýeki tek jorosudy. Ol general mayor Xanyň uly oğlunyň aýalandy. किरण की इकलौती से Oň äri harby bölümde maksatnama taýarlaýjy inженер bolup işleýär. Ondan köp bilen öýde bolanok. वो पत्नी है Nanjini Kirany edil özüniň kiçik uýaty ýaly görýärdi. Hem de onu bagtly ýagdaýda görmek istəyärdi. ज्यादातर घर से बाहर Nanjinin kiçicik ogly bardy. Ol bezatçydy. Adyny da bolsa Ayuş diýýärdiler. खुश देखना चाहती है उसका Ol छोटा Kiranyň durmuşynda ýagtylygyny şökletdi. वो किरण Olar bile oýnaýardylar, gülüşýärdiler, ağlaşýardylar, tertleşýärdiler. रुलाता है Şoň bilen bile bolunmy? कहता है Kiran özüniň ähli bagtsyzlygyny, hem de gam gususyny unutýardy. Ondan belli bir wagtyň dowamynda oň öýü çagy ýaly bolýardy. उसकी उम्र ही क्या Emma ol hakykatdan çagydy. 19 साल Oň bary ogy 19 ýaşy bardy. जो यहाँ आई थी Yine geçmişi atlamak üçin şu ýere gelen Kiran bardy. Men bar aýdyp biläjek zatlarym şular. Haçanam bolsa bir wagt bagtly bolaýdy öýren ot bolardy. Good morning. Ertiýeriň haýyrly bolsun jenap Aryan. Erteň haýyrly bolsun jenap. Siz näme işleýäňiz? Siz näme buyursaňyz men şonu edýän. Men güne salam berdim. Menem güne salam berdim. फर्क सिर्फ इतना है कि आप Tapawdy diňe şonno. Ýagny biz muny dürlükde etdik. एक्सक्यूज मी Başlan jenap. मैं आपसे पूछना Sizden bir zat sormakçy. Siz muny näme işleýäňiz? मुझे Men günüň şöklelerini Hudaýyň ışkyny görýän. उसकी रोशनी Şonda men göwnüme özüm en tek gowşak däl ýaly bolup görünýär. लगता है कि मैं सूरज Göwnüme Hudaý maňa kömek edýän ýaly. अच्छा लगता है मुझे A siz muny näme üçin edýäňiz? मैं तो Meni gündüni Hudaýyň ışgyny gözlemok. जंग नहीं है Men ýöne günüň şökletine ýugunmak halyan. Şoň üçin men muňa güne baş emek diýen. एक्सक्यूज मी Başlan jenap. मैं आपसे Men sizden ýene käbir zatlar soramakçy. Hani, sora berin. शायद आपको पता नहीं आज Jenap siz bilýän närseniz, bugün Holy bayramy. लेकिन Men talip biriň onu bellemegini isleýän, ýöne çağır onu bellän oklar. Ha, o çağalar holin bilýän oklar sebäbi. Bu hiç kimin kellesine de gelmändir. मुझसे Onsoňam maňa hiç kim beýle haýyş bilen ýol tutmady. पूछा Jenap size ýüz tutmadyklaryň sebäbi olar sizden gorkýarlar. और आप A siz jenap Aryan menden gorkoňyz okmy? नहीं सर Ýok jenap. मैं कभी कोई Oňudy iş etmek maňa hiç kaçan gorkura bolanok. अगर मुझे Eger men bir zat barada akyl paýgatly sorýan bolsam,
Onu men hiç taatdan korkamok. Kolejde hol hiç açan bayramçılık edilmedi, bellenmedim. Bu bayrama men hiç ýyl garşylygym ýok. Egerde taliplerden kimdir bir hol bayramyny belläti gelýän bolsa, onda muny kollejiň daşynda belläp biler. Sağ olun jenap. Excuse me. Bağışlan jenap. Sir, हमारे Bizim gadymdan gelýän dämimiz bar. इस दिन की Holining birinji günden maşgalanyň iň ýaşulsynyň maňlaýyna basma basylýa. अगर आप Eger siz garşy bolmasaňyz, men muny talip bir hemde öz adymdan edeýin. मैं छोटा Diňe सा bir azacık jenap. हैप्पी होली Bagtly bolun jenap. Hey Raj. Raj. Näme? Seni holi bayrama bilen gutlaýan. सोनी सोनी अखियों वाली दिल दे जा तू गाली सोनी सोनी अखियों वाली दिल दे जा रे हमको तू गाली हम तेरे दीवाने हैं हम आशिक मस्ताने हैं हम तेरे दीवाने हैं हम आशिक मस्ताने हैं झूठी झूठी बत्तियों वाले भोली सूरत दिल के है काले झूठी झूठी बत्तियों वाले भोली सूरत दिल के है दिल के काले ये आशिक लुट जाने हैं दिल सब दे टूट जाने हैं ये आशिक लुट जाने हैं दिल सब दे टूट जाने हैं जा कुड़िए जो कर ले पूरा बदन तेरा रंग दिया ओए मुंडिया दादा रहा सूली पे चूना तुझे टंग दिया मैं सूली पे चढ़ जावा तू बोल अभी मर जावा मैं तुझसे अगर डर जावा वो दिल नाम तेरे कर जावा याद रखना मेरा कहना ये दिल एक दिन मिल जाने हैं हम तेरे दीवाने हैं हम
खड़ी है, बड़ी मस्ती तुझे चढ़ी है, क्यों मुझसे दूर खड़ी है, दिल के नजदीक बड़ी है, आ लग जा गले तू किसी बहाने से, बहाने से, बहाने से। बड़ी मस्ती तुझे चढ़ी है, हर लड़की दूर खड़ी है, मैं आ गई फिर भी तेरे बुलाने से, बुलाने से। सोच कर था तुझे आना, आकर वापस ना जाना, हम तेरे दीवाने हैं, हम आशिक मस्ताने हैं, ये आशिक लुटे जाने हैं, दिल सब दे टूटे जाने हैं। तुम हो या कोई खुशी, पूर्वा का झोंका है, एक आए एक जाएगा, क्यों दिल को रोका है। किस दिल को हमने नहीं, हमें दिल ने रोका है, कोई बता दे जरा, क्या सच क्या धोखा है। ये दुनिया सारी बड़ी है प्यारी, यही एक सच है, ये सब रंग बड़े सुहाने हैं, हम तेरे दीवाने हैं, हम आशिक मस्ताने हैं, ये आशिक लुट जाने हैं, दिल सब दे टूट जाने हैं। सोनी सोनी अखियों वाली, दिल दे जा तू गाली, झूठी झूठी बत्तियों वाले, भोली सूरत दिल के हैं, दिल के ये काले। हम तेरे दीवाने हैं, हम आशिक मस्ताने हैं, ये आशिक लुट जाने हैं, दिल सब दे टूट जाने हैं। हम तेरे दीवाने हैं, हम आशिक मस्ताने हैं, ये आशिक लुट जाने हैं, दिल सब दे टूट जाने हैं। Hey darling, you know a new song, huh? Oh Vicky, you're so fine, you blew my mind. Hey Vicky. Vicky. Go on. Bar. Ya. Ne molle? Men dostlarımın göňüne şonda men özümi erbet alyp barpmyşym. Şoň üçinem senden ötünç sormaly. Ha, şeyle mi? Aten göňüňe nägili?
Men göwnüme olar dogry aýdýarlarym kadiýen. Bagışla. Emmet dedi o. Men dostlarymyň göwnüne senem özüňi näde urap barpsyň? Senem ötünç soramaly. Sen göwnüňe näýeli? Men göwnüme olar dogry aýdýarlarym kadiýen. Ýaxşy. Bagışla. Inni biz hutma hutwalluk. Ay gatyr beýlede däl. Näme üçin gatwyr beýlede däl? Ya men senin dulugma şappat saldyň. Men oda şappat salmadym. Sen näme meni urmakçymy? Ana ençin urmaly. Sen gyýda il alyrjakmy? Eger gyýd maňa hutma hut diýsem, maňa başga näme etmek galýar? Ýagşy. Men muny gaýdyp gaýtalama diýal etjek. Ur. Bol ur. Han bol. Ursana. Yer bolýar-da. Başga uraýar, şu wagt elim hapa. Men dostum seni beýledir öýtmändiler. Men mamle kenim. Gaýdyp seni göresim gelenok. İslamok. İslamok. Nici. Sevmi, sen näde bu ýere düşdün? Men bu ýere size bir zatlar aýtmagy geldim. Maňa? Hawa. Ýöne öňün şeýle gaharlanma jaňyda maňa söz beriň. Ýagşy, gaharlanman. Men siziň durmuşyňyzda hemme zady bilýän. Näme üçin siziň men dille ýygydan bolýanlygyňyzy, siziň adamyňyz bardy. General mayor Han hakdy. Hemmesini bilýän. Onsoň çağırymdan näre ýigitleriň dogumly, gyýlaryň bolsa gowşak bolýanlygyny bilýän. Men size duşamdan soň munyň beýle däldigine düşünip galdym. Siz beýle gyýlary düýünden megdeş däl. Eger size men dostum diýip aýdyp bilýän bolsam, men biçak buýtanardym. Maňa gahargynyň gelmejegini ýadyňyza salyň. Men gaharlanamok. Men beýle oňa sözleri eşitmäge innik etmeýändirim. Men kiçik şäherdäki durmuşa çykan gyýt. Hem de bu yerde yigit bilen gyýy dostlaşyp bilenok. Bu güne muny ret etmäge men güýjüm çatanok. Siz maňa çenden aşy baha berýäňiz. Men siziň gözüňize getirişiňiz ýaly. Men beýle gyýy. Ondan başga kim nämenin günädigini, nämenin sogatdygyny aýdyp biler. Bu onuň alazasy. Bu zatlaryň Hudaýyň ýerine goýun. Bizdiň ýüregimiziň diýen zadyny eşitip biler. Men ýüregimde näme bar bolsa, men hemmesini aýtdym. Indi siziň owatyňyz. Eger siziň ýüregiňiz bu oňat iş diýip aýdýan bolsa, onda maňa eliňiz olsun. Eger siziň ýüregiňiz bu näme diýse, onda gidin. Mundan biýana men hiç haçan siziň ýoluňyzda durmajagma söz berýän. Salam, men adym Karin. Asiziňki näme? Dostuňa siz diýip üzlenilmeýär. Sen diýip üzlenilmeýär. Men adym Kiran. Gideli. Näme sen doga okujak gelmi? Men eýem doga okudum. Gideli. Samir, sen oňat iş tapmaýanyňa men inanamok. Sanju, talibi kim wagtdan iş arar öýdýän? Onsoňam näme iş bolsa bolsun, sen oňa ýürek bol ýapyşsaň, onda sen hemşe bereket tapardyň diýip ejam aýdardy. Beset, maňa gurrun berip durma. Näme üçin bugün Tom daýyl urmokly? Ony ýerde? Bolýa soramasana. Näme üçin? 3 saat mundan öň öýde toňuna kapyny ýapyp otyr. Köýne zatlaryny aktarışdyryp, näme diýen diýip sorasam, ol jogap beren o. Tan edýän edidim, tan edýän. Kaka näme diýen? Tan edýän edidim, tan edýän. Görýän ýöne näme üçin? Sen atam döwrüň işigini giýýän. Näme üçin diýänmi? Bugün men Jeni bilen duşşan. Jeni daýda sen bilen duşuşýarmy? Altaýlap ol menden boyun açyrdy. Şu gün bolsa ahyrym radylyk berdi. Ýöne sen hiç haçan köýne eşiklen giýip görmäniň ahyry. Gep Jeni'nin öňkü ýigitler gowy görýänliginde, şeýdip men eşik bilen geriň aldyrmakçy boldum. Men hala
ayağıma ok çıkar. Sen aýdýanyň näme bu sen ejek iň oňat görýän pençegi dahyrin. Şeýle dälmi? Kaka, ondan beri 20 yıl geçti. Näme eýsem 20 ýylyň içinde eşik üýtgäpmi? Samir, sen näme diýersiň? Bir pençekde gatyga görüşýär. Gördüňmi? Oňa gulak asma. Oň bu barada düşünýän zady ýok. Men sen bu ýagdaýda goý bermem. Anel giderin. Hoş Samir. Kaka, kaka. Sana aýdylýan zady gulak as. Oňa oturak geýnäýsene kaka. O aýdýany ünsvermeň. Öz bilşigine göre hereket ediberiň. Ine bolly. Sag bolun. Eliň alır. Ine bolly. Häzir senmi? Kakama meň diýäň. Erkek kişi daş görünüşünden oňat görnýändir. Häzir seni islen söýür. Nähil bolsaň şol ýalgyn bolgun. Eger kimem bolsa bir ýer saňa dönüklik etse, onu bu söýgü däldir. Bu gelişikdir. Söýgü bolsa gelişige ikrar eden ok. Dogry dämi? Dogry. Bura tawda bir gulplanypdyr. Açar bolsa ýetirlepdir. Men ýygnapdan ertir ýerden gelerin. Kollejde tertip düzgün üçin edin. Bolýar janap. Sag bol janap. Ertirin hayırlı olsun janap. Ertirin hayırlı bolsun janap Aryan. Bugün siz nähil ütgeşiklik etjek? Aýbyr kiçik janap. İlkilen size süýüjü tagam hödretmekçi bolýan. Bugün men doglan günüm. Sizi gutlaýan. Sag bolun janap. Bağışlaň, maňa süýüjü tagamlar ýemek gadagan edilýär. Iň gowy arzuly dilek edýän. मैं जानता था कि आप जरूर Siz hökmän bir zat haýyş etmäge ýüri tutjoklugyňyzy bilýärdim. Bu safar men näme edip bilerim? Janap, talipler üçin men kiçenrek şowkuny çykyş gurmakçy. Olar gyýka wagtyň içinde maňa hormat goýup öwrenişdiler. Eger siz garşy bolmasaňyz, menem olar üçin bir zat etip bileýsem biçak begenjek. Ýagşy janap Aryan. Siz agşam şowkuny gurap bilerdiňiz. Sag bolun janap. Ýöne teredin kollejiň awraýyna depir ýetmesin. Yok yok, yine bir küçücük haýyş janap, küçücük. Yine şu küçücük haýyş. Bu gedek näme janap Aryan? Taliplerin köpüsi sağa öwrenýärler. Tant etmege gurun aýsak erbet bolmaz diýip men pikir etdim. Eger garşy bolup durmasaňyz, garşydaky kollejiň gyýlaryny çagyraýsak kim bolmazdy? Sizden haýyş edýän janap. Janap Aryan. Şu çakaçenli kollejimizde ýeke jagydan bolmanly. Men bu diýä mundan bu ýana-da bir jaý ederim. Siz dogry aýdýaňyz janap. Ýöne gyýyt bolmasa bir tans bolarmy? Meni ýem ugrunra söz beripdim ahry. Haýyş edýän janap. Haýyş edýän, sizden haýyş edýän. Söz vermezden odal janap Aryan, siz maňa ýüz tutmaly ekeniňiz. Men özgörçlükler halamaýanlygymy siz bilýäňiz ahyryn. Gitdik.
एक लड़की Bir var ekeni, bir yok ekeni. एक लड़के Bir पे वो akılsız kıyız bolupdur. नजरें Ol झुका haytadır bir yigiti senden aşa söyüpdür. गलियों से Ol gıyı गुजरती थी। gözlerini südüp चोरी tergäkte aylanıp yörke hiç kime bildirmän hat yazıpdyr. कुछ Ol oňa bir zatlary aýtmakçy bolan bolmagan mümkin. से डरती थी Ol gorkýady. जब भी मिलती Kim थी bilýär näme üçinligini. मुझसे पूछा Haçan biz duşanymyzda ol menden प्यार कैसे हो näkil töýü bolýar diýip sorady. ये प्यार कैसे Töýü näme diýdi? और Gözüň açykmaya ýumuk farky ýok. Söýýäniň ýüregi seň söýgüň nire dediğini aýtýar diýdi. आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है आंखें खुली हो या हो बंद दीदार उनका होता है कैसे कहूँ मैं ओ यारा ये प्यार कैसे होता है जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे Good morning, Tiro. Hayırlı olsun kaka. आज का न्यूज़पेपर Gadetler sana iyiyem kürsünün yanına garaşya. चाय तो मैंने 10 minutmun önüň men çay taýarlap koydum. Belki molayam towanlar. Teň şonýal çay gowarýan. Men bugün koleje ýerek barmaly. Bahadur teň üçin ertirlik nahat taýarlamak maňa buyurdy. Teň geýimleňi ýüklemäge berdim. Ýogsa da bugün men dowlan günüm teň meni gutlap bilersiň. Ey Hudaý, men ýene unutup duryn. Gelmeň ýanyma. Mekki bagışla. Gorkul zat ýok. Men dünýäde iň gerewet kaka. Asıl beýle del. Sen dünýäde iň oňat kaka. Seni doglan günüm bilen gutlaýan gaýdym.
Men sen äkli arzuwlaň bir jay bolmagyny, sen edýän äkli umytlaň durmuşa geçmegini isleýän. Men nähil görnýän? Ýöne ejem hasam owadan. जरा हम भी तो देख Ana men var teredeýin. Kaka, sen haçan geldin? Men bu taýda अरे एक मिनट Hani sin laýyn. एक मिनट जरा हम भी तो देखें क्या Men göwnüme men edim ejetinden hasa owadan. Hawa. भाई हाँ, हमें तो लगता है फौवादान। कि हमारी बेटी जो है वो A sen näme fikir edýän? Ha? आप जानते हैं Bilýänmi? Sen kijijikkä ejen toy monjugyny akynardan. Hemde ýapynjatyny atynardan. और मुझे तो ऐसा Edil gelinlik ýaly bolup bedenerdin. Şonda men göwnüme goýdym eýýäm durmuşa çykar bermäge Bitir seni, wagt kaka. diýdim. Näme üçin? Hello. Alo, Hi. salam. Men häzir işli, soňrak saňa özüm jaň ederim bolýarmy? O kim? Priya. Ilmidama maňa jaň edip berege düşýär. Inni barda geýmiň çalşyr. Men bolsa saňa gypynça kofe taýarlaýyn. सुनो देखो पापा Kaka, पापा मैं आपसे men senden ötünç soramaga geldim. माफी Ötünç? किस बात Näme üçin? पापा Kaka, आपने मुझे sen हमेशा maňa सिखाया ilmidama कि dogryny aýtmagy कभी झूठ öwretdiň. नहीं बोलना पर मैं Ýöne men saňa yalan sözledim. उस दिन जब Şol आपने gün एक sen कमरे men में otogymda kaň telefon और jyňyrdy. मेरा फोन बजा था Şonu men Priya jaň edýär और diýdim. मैंने कहा Emma था ol कि Priya है, däl, kaka. वो प्रिया Ol नहीं, başga berdi. वो कोई और था O Priya däl. कौन था Kimdi? Ol bir ýigitdi. एक लड़का Men köpden bäri tanaýan ýigidimdi. एक O लड़का ýigit maňa जो मेरे लिए dostumdanam ज्यादा golaýdy. बन चुका है। O ýigit meni biçak söýýärdi. एक लड़का Menem onu biçak जो söýýärdim. मुझे बहुत प्यार Men bilýän, जिसे men saňa öň hemmesini aýtmalym. मैं जानती Ýöne sen gaharyň neler öýdüp gorkdum da. पहले बता देना Sebäbi sen maňa ilmidama पर मुझे söýgü gaýy hasrat etdiýär diýip aýdýadym. क्योंकि आप Emma söýgü diýilýän zat, कि bu nähili gudrat. सिर्फ दर्द मिलता Näme üçin men özüm saklap bilemok. पर मुझे पता नहीं Haçan कि sen उसमें oňla ऐसा tanış क्या bolanda, जादू है şonu कि इस रास्ते पे senem चलने oň से beýleklerden ne derejede tapawutlanýanlygyny düşünýärsiň. जब आप उसे O मिलेंगे nähili ना, ediz, yürekdeş. तो आपको भी पता चल जाएगा Men ähli कि वो isleglerimin कितना अलग bir है jay bolmagyny dilek edýärdim. कितना प्यारा है कितना Ine şu men arzuwum. आपने दुआ Men की ilkinji, कि मेरा hem दिल का हर ilk अरमान arzuwum. पूरा हो हर सपना सच şundan हो başga maňa यही hiç मेरा zat सपना gerek gel. मेरा Men onu पहला janymdan और ileri आखिरी görýän. सपना इसके बाद Ilmi मुझे और dama कुछ नहीं söýýär. चाहिए मुझे Lan- Ilmi dama, Oň ady näme? Raj, Raj Malhotra. करता क्या है O näme bilen meşgullanýar? स्टूडेंट Kolejiň talibi. गुरुकुल में Sen gaharyň gelenok gerek. अपना रास्ता Kaka haýyş edýän gaharlanma. पापा प्लीज Men onu söýýän kaka. Kaka, men onu söýýän. Kaka jan, men onu söýýän. Kaka söýýän. Söýýän. Men onu söýýän. Söýýän.
मैं आपको ये Men बताना आया हूं Raj कि मैंने Malhotran राज kollejden को çıkardım कुछ diýip नहीं aýtmagy geldim. बताया। मेरी उससे कोई Men oň bilen hiç açan duşmanyň. चेहरा भी Oň नहीं देखा, sypatynyň तो nähirliginden कभी bilem मेरे ok. सामने ना आया। Hem de oň hiç açan meň ýolumda durmalygy üçin उसे Hudaýdan यहाँ से dilek edýän. कहीं दूर भेजा जा रहा है Men और onu मैं चाहूंगा कि आप uzaklary उसे ýiberdim. मैं Onsoňam जानता हूं men sen onu unutmagyny isleýän. आपको ऐसा लग रहा होगा Sana कि bu मेरा kararyň ईमान gazaply bolup görünjekligini men bilýän. मुझे पता है कि Sen maňa ýalňyş ýaň diýen bilerdiň, ýöne men şeýle bolsa, oň üçin hem sen üçin hem oňat dolar diýän. ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे Ertirin hayırlı olsun kaka. आपकी चाय वहीं Sana minnettar kaka. न्यूज़पेपर Sen वाला çayın अब तक yerine आया bugün dinç gün bolan soň gadetlerin tek getirilmendir. Belkim olar soňrak getirler. Bahadur ödün oňut duýanok. Sen aýdarsyň ertirlik nahan taňa haçan getirmeli bolsa. Men ödüm taýarlar. आप ठीक है Sen ýagdaýyň gowmy? Howga men ýagdaýym oňat kaka. मैं बिल्कुल ठीक हूँ बस बहुत Bollu kaka. काफी देर हो Eýem चुकी giç. है। Sen और ertir आपको ir सभी turmaly. मुंह खोलिए Anagdyň aç. आप जानते हैं Bilýänmi? कि आप इस दुनिया Sen की dünýäde सबसे iň प्यारी oňatlydy. आप खुश हैं Sen bagtlymy? आप Ha खुश sen bagtlymy kaka? बहुत Ýören. तो मैं Menem bagtly. Good Giýjaň rahat bolsun kaka. I'm sorry Bağışla kaka. मैंने उसे Men भूलने onu की बहुत unutjak bolup कोशिश की gatyjan etdim. बहुत Gaty कोशिश की jan कि उसके etdim. बारे में न Ýöne başarmadım. सोचूं, कि उसे माफ Kaka, men seni biçak oňat görýän. पर ऐसा कर Men नहीं seni सकती। ynjytmakçy däl. मैं आपसे बहुत Emma प्यार onam söýýän. Onsuz ýaşap bilemok. करती हूँ और मैं आपको कभी दुखी नहीं Belkem देख sen सकती haçanam bolsa bir wagt पर मैं उससे भी söýgüň बहुत nähil ajaýyp bolýanlygyna düşünersiň. और उसके बिना Söýgüň जी hasyratyna काश men agyr bolmadyk gam ussa çydam edip bilerim. मोहब्बत बहुत Bağışla men kaka. तो क्या हुआ? Bağışla. वो अपने साथ थोड़ा सा Bağışla. I'm sorry Bağışla. I'm sorry Bağışla meni kaka. I'm sorry Lehka.
Baydım sen varada gurrun verenle men seni yigrennim. Seni şeyle var yigrennim molin. Men hiç açan seni görmekçi değilim. Sen sesini eşitmekçi değilim. Bugün olsa sen men öýümüň bosagosyna dugursun. Eger meni silesen, seni dergödeden çıkarıp kovgum bilerin. Hiç yeli el ýaly kagaz men saklap bilmez. Emma men muny etmen. Sebäbi men sen şu ýerde galmaň isleýän. Sen şuň 55 ýaşly erkek adam başa baş söwüşe çağırdyň. Ol ýene bir gezek geçilen şu ähli 25 ýyly oň dogry ýol bilen gidenliň suud etmeli bolar. Sen dogry aýtdyň jenap Aryan. Sana bolşýaly. Maňa kynçylyk ýeňip geçmeklik lezzet berýär. Şeýlelikde göwnüňe nämetden oňatdolýan bolsa ediber. Men bolsa 25 ýylyň dowamynda nämeden bolsam, şona meder. Bu jaýyň diýip adyna şeýle berktir bolýan, ýüzi gülüp duran el skripal hiç sur Aryan onu baskylap ogradyp bilmez. Hiç çaçan. Hiç çaçan jenap Aryan. Hiç çaçan. Hiç çaçan. Mekha. Sen dogry aýdypsyň. Sen kakyn ýeňmek amsat däl. Ol adam dälle. Çakmak daşýaly berk bir zat. Emma bizem mumdan ýatyran näler? Bizden tek görer haýyrly bolsun. Ertiň haýyrly bolsun jenap. Kim bolsa biriňi sağ salyp bilýäňizmi? Ýa general mayor hanyň altyna sady urdur ýaly maňa bir mugallym gerek. Ol ýa belki başga bir ýerden tapar. Siziň oňat otoňyz bar eken, sag bolun. Vicky. Men general mayor hanyň adyny bir ýerde eşitdim o. General mayor. Hay ýütler. Oh shit. Hay içigara galmyş. Diýmek piýana çalmagy öwrenmekçi-de. Hawa jenap. Bir näse mundan aşak düşün. Köp iş etmeli boljak. Çaltyrak bol. Ýaşy jenap. Gowja geýgin. Ören oňat Karen, ören oňat. Ayuş. Inni kaýetçelini kakan gelýänçe men sen pianino çalmagy öwrenmek isleýär. Arkan olaýyn jenap. Bir aýyň içinde ol mendenem gow çalar. Dogry däm Ayuş? Dogry. Ýagşy, Karen. Bolýanda tijen Ayuş. Ýür. Just a minute. Karen. Bu bizim kiçik gelinimiz Kiran. Bu Karen Chaudhry, Ayuş'un sad mugallimi. Salam. Nice to meet Sizin bilen tanışalım maşat. Menem tanışanmaşat. Karen. Karan. Eger garşy bolmasaňyz onna Ayuş bilen bile pianino çalmak Kirany da öwrederdiňiz. Men sizin gathaýyş edýän. Bolýa. Ýaxşy. Gelneje. Sebäbi ol häzir tans edenok. Siz düşünýärmi? Daýy şükür o tans etmeýär. Ýogsa men her gün ýer bilen biledik bilen şyňyrdysyň sesine turmaly bolardym. Ayuş betetsene. Betetjek gel. Bolýa, sag bolun. Okay. Yer bolly, ara ketme. Ayuş, maňa bir suw getir. Uýam suw getirsene. Ayuş, bu gow däl. Uýan senin ulahry. Gitte getiräýsene. Bolýa da. Görýän onuň beýdi hemmi işi men etmeli öýdän. Ramu daýy suw. तुमने कभी Kaçan बताया bir wagtlar tans edýäňi sen maňa aýtmadyň ha. Bu näme gerek boldy? Men oň tans edýärdim. Häzir bolsa inne edemok. अब नहीं करती। Inne tans edemok. Näme üçin? तुम सवाल Sen köp sorag berýän.
Näme üçin sen şu soraga jogap bereň? Sen bu ýere Ayuşa pianino çalmagy öwretmäge geljekmi ýa-da meň bilen gürleşmäge? Sen gowynyňa nähili? भाव स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा ॐ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा Cenap Aryan gelin bir de koşulun. Häzir del. Salam, işler açık. Mr. Rajaryan. Cenap Aryan. Men häzir barýan. Tek siz şu ýerde käňiz kolejyň däbini taklamak siziň borjuňyzdygyny ýatlatmaga men mejbur bolýan. Innik sapar men sizi wadathananyň daşynda dälle. Wadathananyň içinde görürnýän umydym bar. Bağışlan janap. Men wadathananyň içine girmen. Meni oň bilen baglanşykly erbet ýatlamalar bar. Wadathana men Hudaýa gaty ananýan gyýdym Allahy. Size adamlaryň arasynda düşmançylyk etmesilik etýär. Sözüne Hudaý bilenim düşmançylyga başlapsyňar. Yok janap. Men Hudaýym öz ýüregimde. Ondan men başka Hudaýy inanýan. Cenap Rajaryan. Şunu alın. Inniki çatmışyklarda kömek etmek mümkin. Bağışlan janap. Men bu sowgat alyp biljek gel. Tebe onu alsam beýlekler ýaly men size baş egip dawanyňyza 50 girmeli boljak. Men muny edip biljek gel. Men hiç kim maňa baş egmäge mejbur edemok. Adamlaryň özü maňa hormat goýup bu sowgat alýarlar. Men olar muny gorklaryny edýärlerim kädiýär. Siz bolsa gorkuny hormat goýýarlar diýip düşünýäňiz. Ýöne men. Siz menden gorkaňyz ok Cenap Aryan. Haçan siz men maňlaýyma basma basaňyzda, men size hiç tat bilen minnetdarlyk bildirip bilmedim. Muny minnetdarlyk sowgat diýip hatap edäýin. Şo ýagdaý üçin ola aýtyn. Siz men kalbymdan agyr ýük aýrarsyňyz. Hemde men size bergidar bolup galman. Maňa baş egmäge size hiç ýeli zerurlyk ýok. Düşnüklimi? Ýeri bolýar janap. Eger gep kalbyňyzdan agyr ýükü aýyrmak barada bolýan bolsa, onu men siziň ak patyňa kabul edýän. Bagytly bolyň Cenap Aryan. Size de şonu ardyk edýän janap. Are, senin tek taýýar dälmi? Biz bugün şarmelere mehmançylyga gitdik. Yok gelneje, men keypim yok. Yeni şol öňkümi? Ulagat. Sen köçe çykmaň gerek, adamlar bilen duşmaly. Sen daşky dünýäden çetde durmaly. Bolýar, men seni mejbur etjek däl. अच्छा ठीक Men है giç gelerim. जितना वक्त चाहिए ले ले मुझे और बाकी Sen aýyş wagtyna ýatyr. आयुष को सलाह Bolýar, men gitdim. Hoş gelneje. एक छोटा सा Beyda उस लड़की kiçijik के लिए sowgat. जो इसके Olaň बिना था। ören gelşýär. क्या हुआ? Näme boldy? तोहफा Sowgat goýundan turmadymy? Sen bu ýerde näme işleýän? Sen näme däldiredingmi? Eger sen bu ýerde biri göräýse bilýänmi nämeler bolar? Köşe hiç kim görmez. Hiç tat biletim gelýän ok git diýen. Ýaxşy men giderim. Ýöne bir şert bilen. लेकिन एक शर्त पर Näme hil şert? मैं एक बार Şu biledi daqym tant etmeň isleýän. Yok men tant edip bilmen. तुम ना O nähil sen muny edip bilmersiň?
Bu dostun ilkinci düzgün ahiri. Eger dostun bir zady haýyş etse, oňa bolmaz diýmellerle. Karen, betetsene. Nandini batımrak bol bir giyecek aliyat. Karen, haýyş edýän git şu ýerden. İlki bilen söz ver. Men tans edip bilemok. Bir wagtlar bilýärdim. Inni ýadymdan çykypdyr. Düşünäýsene. Kulak as. Men öz dostuma razy bolar ýar sowa dedesim gelýär. Eger sen öz dostuňy bagtly etmekçi bolsaň, onu bilegi dakynly. Ýokaryk meýdança açyk. Muny etmek kynal ahyrin. Haýyş edýän. Bu zatlar senden düşünedýän Karen. Sebäbi men bir dostum bar. O bagtly bolmakdan gorkýar. Men bolsa oňa bagtly bolmagyň aňsatdygyny görüp görmekçi bolýar. Sen yendin. Olar bir-birini söýdüler. Yok, muny biz yengdik. कुछ बातें पास
हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले खो न जाए, दूर तुमसे हो न जाए। पास आओ गले से लगा लो, हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। पे मरते हैं हम मर जाएंगे, ये सब कहते हैं हम कर जाएंगे। चुटकी भर सिंदूर से तुम अब ये मांग जरा भर दो, कल क्या हो किसने देखा, सब कुछ आज अभी कर दो। हो ना हो सब राजी, दिल राजी, रब राजी। पास आओ गले से लगा लो, हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। हम अकेले खो न जाए, दूर तुमसे हो न जाए। पास आओ गले से लगा लो, पास आओ गले से लगा लो। नाम क्या है? Senin adın ne mi? Vikrant Singh. आप गुरुकुल के Siz kallerin düzgünü bilen tanış mı? Hava cenab. तो आप ये जानते Onu siz biliyorsunuz mu ne mi? Düzgünlerin birini bolup-sunuz. और इसके लिए Kurt şoňu çiğnem okudan çıkarılmaňyz mümkin. Hava cenab.
Onun aydın Vikram. Sizin bu akılsızlığınızın sebebi näme? Cenab, men, ol, cenab, men, Vicky! Vicky! Vicky, अरे विकी Vicky, sen mendile wagtynda geldingmi? mendilem cenab. अरे भाई वो जो पास Sen men beren şol kağa dolanan dadım eltdingmi? Onu mendilin başlygyny hut ýerine berdingmi? Kağıda dolumuz adı cenab. Onu mendilin başlığı aldı. Ýagşy, indi gis, bar ýatmaga git. Ontaňam Vicky. Taňa ullokan sag bolsun aýdýan. Hiçli, giyeceğin rahat buldun cenab. बहुत देर हो गई। Eýýän giş jenap. Gidip ýatmaga size de wagt doldy. Ýogsun gün siz oýanan çaňa dogur. Giyeceği rahat bolsun. Tama ýatdyryň. Ertirin hayırlı olsun cenab. Ertirin hayırlı Vishal. Karan? Karan, bugün din şundayla. O näme üçin bir din adyk? Bilem ok. Vicky, elbet del. Şuň bari o 5 giyece alım. Men jan ederim. Käbir taliplerin kallejiň düzgün bolmagy finansiýanlygy maňa mälim bolanlygy üçin men sizi bu ýere ýygnadım. Olar ýygy derli umumy ýaşaýyş jaýynyň çäginden çykyp gidýärler-de wagtyna gaýdyp gelen oklar. Şoň üçin men olary hemde beýlek taliplara kallejiň düzgünniň bozulmagyna ýol berilmezdigini ýatlatmakçy. Men göwnüme käbir adamlar men sesim çykarmasam, o men gowşoklugumdyr diýip düşünýärler. Şeýlelikde şu günden başlap derwede hemişelik ýapylýar. Hiç kim hiç ýyl bahany bilen kallejiň daşyna çykmaz. Men ýene bir gedek gaýtalýan. Eger kimde kim çykyp ele düşäýse, onu ol hayal edilmeyen okudan kovular. İnni bolsa gidip bilersiňiz. Cenap Aryan. Kalejde nämeler bolýanlygynyň hemmesini men bilýän. Menden hiç taýdy gizlemek mümkin näl. Cenap Aryan. Ol üç oğlana kalejden çykyp gitmek bütünlüğü gadagan edilýär. Mundan bu yana hiç ýyl wagtlaryny işlemek bolmaz. Hiç ýyl saat sapagy, hiç ýyl tan akşamlary bolmaz. Şu oğlanlara men şu aýdanlarymı siziň öýüňizden aýtmagyňyzy isleýän. Ýagşy jenap. Sag bolun jenap Aryan. Size bu ýerde ýylgyryp duran mahalaňyzda görmek uran ýakynmy jenap Şankar? Bugün üýtgüçk täker çagy. Gurrun siz jenap Aryan. Görýäňizmi şemal turup başlady. Ol günnogordan bizim tarapymyza geler. Bir näçe wagt mundan öň şemal diňe
öz uğrunu ütködüp Günwatardan öksmäge başlapdy. Ýöne häzir bolsa ol öňkü ýaly günnogordan öksär. Bugün bu ýerde öňkü ýaly hemme zat öz ornunda. Bunyň säheri öräňe Jenap Şankar. Sizi utlayan. Bu taýda sizden hatda şemalam gorkya. Oňa da sizin özgörşük halamaýanyňyz belli bolmagy mümkin. Siz muny maňa ananlardyňyz, jenawaryan. Adamlar senden gorkýarlar diýip aýtdyňy da. Menden gorkýarlar. Sizi bolsa oňat görýärler, şeýle dämi? Gorky bilen söýgüniň başa-baş tegeşinde elmidama gorky ýeňýär. Yok yok Jenap. Siz şu çakaçenni diňe gorkynyň güýjüni gördüňiz. Siz hatda söýgüniň güýji bilen tanşam däl. Isse oluny söýgü şu äpet çaýyň hemmesini goýran edip biler. Hatda şu ýere gaçan ýaprak bilenem. Şeýle güýji men göräýdim kim bolmazdy Jenap Aryan. Göräýdim gaty boljak. Siz söýgüniň güýjüni görerdiňiz Jenap Şankar. Hökman. Ertirin hayırlı bolsun oğlum. Ertirin hayırlı bolsun Jenap. Şuun keramatly Valentin güni ýa-da söýüşýänleriň güni. Şuun uly bolmadyk söýgü taryhyny görürüm bermekçi. Bu waka ýigit barada, bir gyýdy barada hemde ýere gaçan ýaprak barada. Bu waka göýe kolejiň talibiniň taryhy barada ýalbardat. Ýöne tapawdy diňe oň bir gyýdy söýüp, şol gün ýydynyň näýli boljagyny pikir etmän. Ödürün söýýänligini şo goýda aýtmakdan ibarat bolup durýar. O goý öz zorlar bilen juwandyryň üýşmelegine gitmek üçin ulug durulgysyna durdy. O ýigit hiç kime bildirmän kolejden çykyp gidýär. Goýdyň ulug durulgysyna tarap uğrany görüp, ol juwsyny çaltyk bilen galamdan çykaryp bir bölje kağız göllep başlady. Ol oňa bir zatlar ýazmakçydy. Soňra ol ýere gaçan ýapragy gallardy da oňa "Edidim beka, men seni söýýän" diýip ýazdy. Ol bir oglanjykdan şu ýazgyny gyýda gowşurmagy haýyş etdi. Oglanjyk durulga tarap algady. Şo bagyt köçe bilen harby ýok uruglar hatlara geçip barýady. Ýigit gyýdy görüp bilmedi. Haçan ýok uluglarynyň iň soňky geçenine olanyny görmäge syňandy. Gyýlaryň hemmesi ulaga minip öz ýerlerine ornaşdylar. Ol öwrüldi eline ýaprak saklap duran şol oglanjygy gördü. Yapragyň beýlik tarapyna bir zatlar ýazylyp ekeni. Ol haty okumagy durdy. Köpden bäri senden bu sözleri eşitesim gelýärdi. Meka. Şo mahalam ulug uğrady. Ol ulugyň ýydynyň ylgady. Ýoluň ortarasyna ayak çekdi. Garaşylmadyk ýerden bardan ol öwrüldi gelin. Garşysyna gyýdyň duranlygyny gördü. Söýüşenleriň bu duşşugy keramatly Valentin gününe bolupdy. Hawa şeýle bolupdy. Jenap, ataňra näme boldy? Ýydy näýli? Ondan olar öýle işki bolup atly ýaşadylar, şeýle dämi Jenap? Beýle däl. Soňra näme bolandygyny siziň hemmeňiz bilýäňiz.
Tebe bu vaka okudun kolun kolejin bir talibi hatta. Tidin haytadır veriňiz bu talibi söýgü derarly mejnun bolan nip aýdyp biler. Ol söýgü derarly mejnun bolupmya, ol bir kemtir adammy? Ola medel serially. Sada ýigitdi. Size men näme diýip aýtsam kam? Men diňe bir zat bilýän. Ol bu söýgü ömür waky we pal bolup galar. Men bir zat bilýän. Şu söýgüň hatirasyna hemme zady pida etdi. Diňe bir zat bilýän. Ol şuň kögünem şogy söýge. Bu söýgü. Bu söýgü gün saýyn güýjedi. Barha güýjedi. Barha güýjedi. Barha güýjedi. लेकिन आप उसके O बारे में hakda siz nereden इतना कैसे bilýäňiz? जानते हैं, Jenap. सर? Men nereden bilýän? Men muny nereden bilýän? Mekha, men seni Valentin uly bilen gutlaýan. Valentin günü bilen gutlaýan. Valentin günüň bilen. Men adım Vikram Abiroydal. Vikram Kapur men kakam. Cinayet işgärçi, baýderli. Bankda buhalter bolup işleýärdi. Biziň dostumyz yalançylyk bilen başlady. Men şundan başlap, şol yalançylygyň soňuna çykmakçy. Men taňa dogrymy aýdýan. Dogrymy aýtdygym bolsa, hanym Khandrajiv. Men seni tüýürümden töýgen. मैं जानता हूं Sana कि तुम söýmekliň ankat dälini bilýän. क्योंकि तुम Sen ören keçir. Ulum süý. Elçir edilen gyýdy. Emma sen keçirilen aňyrtynda sadalyk bar. Şol sada gyýdy bolsa, her gece äýnelim bakanyp, söýü hakda ýazylan romanlar okuýar. Günnüýdine bolsa söýü barada düş görýär. Sen ulumsylyň aňyrtynda bolsa, her bir ýalňyşlyk üçin az ötünç sorayan hakyky görünüşim gizlenýär. Sen elçir edilmeň aňyrtynda bolsa, sadajy, samsyjak işika bar. Onu men söýýän. Hemde onsuz men ýaşap bilemok. Men seni söýýän işika. Men seni söýýän. जिसे मैं प्यार करता हूं Söýýän işika. और जिसके बिना मैं Men seni söýýän. Git bu yerden Karen. Hemişelik git. पर क्यों Ýernem üçin. मुझसे Men क्या günem गलती näme? Sen hiç hili günahın yok. Sen yine de men bagtly ettin. Saat ögrettin. Dostluk elini uzatdın. Men senden ömür wakym minnetdar bolarym. Men özümüň ýüregimiň törüne gizläp goýan ähli arzuwlarymy durmuşa geçirdim. Men 17 ýaşymda kam şolary arzu edýärdim. Ýöne häzirki kiranyň durmuşyna olara orun ýok. Men mundan bu ýana sen dostum bolup biljek gel Karen. Meni bağışla. Hem de eger de başarsan unut. Meni bağışla. Bağışla Karen.
दोस्ती का एक उसूल है Dostluk कि dostluktur Kiran. एक बार Eger sen bir sapar dostluk golun uzadan bolsaň, onu bu ömürlükdür. Haýyş edýän Karen bu ýerden git. Yok, men bir ýere sana käbir zatlar aýtmagy geldim. Kiran, hemmesini aýtmaň men gitmem. Haýyş edýän. तुम क्या कहने Sen oňa aýtjak bolýan zadyňy meňe eşdedim जरा मैं welýär. भी सुनना चाहूंगा मैं यहाँ ये Jenap, कहने आया था, सर, men Kiran söýýänligimi कि मैं aýtmagy geldim. बहुत Gaty söýýän. और मैं जानता Kiranyňam हूं कि Kerem men की söýýänligini men bilýän. मुझे लगता है Men göwnüme sen अब चले anyk जाओ यहाँ से jogaby allyň öýdýän. और वापस Gidip कभी मत bilerseň. रुको कर Saklanyň. Sen bu ýigidi söýýäňmi? नंदिनी Nandini, Dogryň aýt Kiran. Sen onu söýýäňmi? नंदिनी Nandini, sen näme diýäňe bir düşünýäňmi? Ýüregiň näme diýýän bolsa şonu aýt. Sen Karen söýýäňmi? Nandini, तुम एक शादीशुदा sen erli ayal bilen gürleşýän. Yok, general mayor han. Men er bireyem ölen ayal bilen gürleşýän, dulgalan ayal bilen gürleşýän. एक विधवा से Nandini, वो और Sen verip şu gyýdy teredin. और सिर्फ एक बार Kiran sizin geliniňiz ýaly. उस किरण को Batıl durmuş umyd edip पर उस sizin öýüňize gelen gyýyt hökümine digin bir mutluk gözeňine götürüp görüň. उस लड़की Bu gyý sizin göwnüňiz üçin inni 2 ýyl bäri özüni dulaýar hata etmän gezip ýör. पर सिंदूर लगाती जा On soňam ol ogluňyz diýir diýip sizin inanmaňyz dowam etmeňiz isleýär. और से Bu gyýyda üns berip seredin. और पूछिए Seredin hem de özüňizden sorak görüň. क्या बुरा है Eger bu ýigit onu söýen bolsa onda oň näme erwetlik bar? क्या बुरा Eger bu gyýyt haýystyr bir ýigiti söýen bolsa onda oň näme erwetlik bar? Bu ýerde näme erwetlik bar atam? इसे तो Sizin ogluňyz bir ýemden näri diýirden. men oglum ölen ok. O diýri. जब छोटी Haçan bir bolgusa da gülüşenmizde, kimde ağlaşanmızda eýýäm şu mahal men seni söýüpdim. तुमसे प्यार किया Haçan bir çetine bergen ýagyşyň aşagyna gezmelep ýörkak. Eýýäm şu mahal men seni söýüpdim. तब से तुमसे Haçan bir garanky gyjyda gozoklaşyp oturýarkak. Kimde ýyldylar tanýarkak eýýäm şu mahal men seni söýüpdim. पढ़े गिनते थे तब से Indi men haçandan bäri seni söýmeýänligim ýadymda däl. Ýöne bir zat aýdyp biljek. कब से Men seni söýýän. बस इतना Diňe seni
hemişelik söýerim. Diňe seni. Sen meni şeýle söýýäňmi? Kaçandan beri? Hemişe. Olsaňam şu çaka çemli hiç zat aýtman ýördüňmi? Samsyk. Näme dursun? Näme aňalyp maňa seredip dursun? Men guçakla. Guçakla. Kake. Siz adatça maňa gul sowgat berýärdiňiz. Belkim bugün maňa gul ýaprajagyny berersiňiz, he? Näme diýseňiz lan? Şundan başlap kake gaýdyp sizi ýerdimez. Şu çağlar seret men söýüşýärlerin nähili bolýanlyklaryny düşündim. Olar nähili odun hem bagıtly. Men samsyk bolsa sowatsız. Biz birbirimize bütünlüğü münasip der. Şeylekte sen bir incelik olma. Sen meni kuşun bilen kurmalı olmarsın. Kaydıp men sana azar vermem. Hiç açan. Sağ ol. Yo, hoş kal. Eger şundan başlap Priti'nin öz sana adar verip uğrasa näme edersin? Näme? Sen ödün barada näme pikir edýän? Sen nip men ödülenip duramok. Sen söýýäniň aýdarsın diýip men näçe ýyl garaşdym. Sen bolsa bolsa zatlar aýdýan. Bugün bolsa birdene sana adar vermen diýen. Eger sen maňa gaýdyp adar vermesen, onda men sen öde gurgun goýman sebäbi Priti sen samsyklygyny öwrenşipdir. Onsoňam ýene bir zat aýtmakçy. Priti, kakeni halaya. O halaya. Halaya? Onsoňam kim samsyk diýe? Sen ören owat. Sen gata akıllı. Akıllı? Ova. İngilizce aýdylşýaly. I love you. Sağ ol. I love you. Priti. Cenab Şankar, men jaýyň şakardap çatatjanyny eşitdim. Siz eşitdiňizmi? Şemal ýene de öd uğruny ütketdi. Ine şu da süýgüň öýji. Cenab Şankar, süýgüň öýji. Siz epişkiler kimde gapyrar oňatça ýapyşdyryň. Sebäbi Şemalyň şu gullusyny men süýgüň mukamyny eşitýän. Enne sizin süýgüýüni gadagal etmäge güýjüňiz ýetmez, Cenab Şankar. में बंधन है, पैरों में बंधन है, पायल ने मचाया शोर, पैरों में बंधन
तोड़ दे सारे बंधन तू, तोड़ दे सारे बंधन तू, मचने दे पायल का शोर, तोड़ दे सारे बंधन तू, मचने दे पायल का शोर। दिल के सब दरवाजे खोल, दिल के सब दरवाजे खोल, देखो आए आए चोर। पैरों में बंधन है, यूं तड़पा के मेरी जान निकलती जाती है। तू आशिक है मेरा सच्चा, यकीन तो आने दे। तेरे दिल में अगर शक है तो बस फिर जाने दे। इतनी जल्दी लाज का घूंघट ना खोलूंगी, सोचूंगी फिर सोच के कल परसों बोलूंगी। तू आज बिहाना बोली, ओए कुड़िए तेरी डोली, लेना जाए कोई हो। पैरों में बंधन है, पैरों में बंधन है, पायल ने मचाया शोर। सब दरवाजे कर लो बंद, सब दरवाजे कर लो बंद, देखो आए आए चोर। तोड़ दे सारे बंधन तू, तोड़ दे सारे बंधन तू, मचने दे पायल का शोर। दिल के सब दरवाजे खोल, दिल के सब दरवाजे खोल, देखो आए आए चोर। पैरों में बंधन है, पतझड़ में भी खिल जाते हैं। ज़माना दोस्त तो दिल को दीवाना कहता है, दीवाना दिल जमाने को दीवाना कहता है। ले मैं सैया आ गई सारी दुनिया छोड़ के, तेरा बंधन बांध लिया सारे बंधन तोड़ के। एक दूजे से जुड़ जाएं, आ हम दोनों उड़ जाएं, जैसे संग पतंग और डोर। पैरों में बंधन है, पैरों में बंधन है, पायल ने मचाया शोर। सब दरवाजे कर लो बंद, सब दरवाजे कर लो बंद, देखो आए आए चोर। तोड़ दे सारे बंधन तू, तोड़ दे सारे बंधन तू, मचने दे पायल का शोर। दिल के सब दरवाजे खोल, दिल के सब दरवाजे खोल, देखो आए आए चोर। सब दरवाजे कर लो बंद, सब दरवाजे कर लो बंद, देखो आए आए चोर। हाँ देखो आए आए चोर, देखो
जब भी पाओ ओ प्रीतो जी जब भी पाओ ना प्रीतो जी नहीं प्रीतो जी तब तक नहीं छंदा जब तक जब भी नहीं पाओगे दुनिया में कितनी है नफरतें फिर भी दिलों में है चाहतें दुनिया में कितनी है नफरतें फिर भी दिलों में है चाहतें मर भी जाएं प्यार वाले मिट भी जाएं यार वाले जिंदा रहती हैं उनकी मोहब्बतें जिंदा रहती हैं उनकी मोहब्बतें मर भी जाए प्यार वाले मिट भी जाए यार वाले जिंदा रहती है उनकी मोहब्बतें जिंदा रहती है उनकी मोहब्बतें Kallersde bolmaň düzgünni siziň bir fikri bozýanlygyňyzy men bilýän. और मैं ये भी जानता हूँ कि Galan ýakly talipleri erbet görelli görkezýäňiz. आपने मेरे Indi सामने men कोई başga çärem ýok. Ýöne men öz gelen kararym yglan etmezden öň siziň üçüňize bir sora bermekçi. Siz onu oňatça maslahatlaşyp maňa jogabyny bermeňizi isleýän. आपके भविष्य का फैसला करें Sebäbi siziň ykbalyňyz şo jogaba bagly. मर्जी से उठाएं Siziň üçüňiz öz erkiňizde şeýlädim etdiňizmi? जिसकी बात Ýa-da kimdir biri muny etmäge sizi mecbur etdimi? Pikirleriňde maňa jogabyny beriň. हमारे हर Cenab, कदम के जिम्मेदार edini işimde özümde cevap Ham berýär. khud हैं Başga hiç kim. और कोई नहीं Cenab, हमने वही biz ýüregimiziň
Aydan da adın ettik. और हमें किसी बात Deve का erbet परवाह saat etmemiz soň नहीं, क्योंकि biz हमने नहीं bir रखा jiga था, mökünem हमने dok. काम किया है। Şugun sizin kollejde iň soňky günüňiz. Ertir ýeri bilen men hemme kişiňe günne sizin okuwdan çykarylanyňyzy yglan etjek. Siz yeňdiňiz. Men yeňildim. Ýönemen geliňişliň üçin olar jedalandyrmaň. Ýok, beýletmäň. Men bu ýere başga bir ras arýanyň gelmegi üçin gelmedim. Men ýene hiç kim ras arýan bolmasyny diýip geldim. Meni bagyşlaň. Men öz ýeňleriniň boýnumy alýan. Men utuldum. Men utrolnyň boýnumy alýan. Men siz näme diýseňiz etmäge taýýar. Ýöne olar bagyşlaň. Siz ýeňdiňiz. Men utuldum. Men utuldum jenap. Bagyşlaň meni. Bagyşlaň. Ertir ýeri bilen men siziň ähli talipliň öňünde özüňiziň olara näme ýurdan bolsaňyz ýalanlygyny, ýalançydyňyzy aýtmaňyzy isleýän. Men siziň söýge ananmaýan diýmegdi. Hemde olar bilen ýöne goýun etdim diýip aýtmaňyzy isleýän. Ondan siz ümsümlük bilen menden ötünç sorar. Sesiňizi çykarmaň. Kolejdan çykyp giderdiňiz. Men gözüm görmedi ýaly giderdiňiz. Men sizi gaýdyp görmäýin. Ýagşy. Siz boş.
मैंने आपसे कहा Jenap मिस्टर, Aryan, कि मोहब्बत और डर men size söýgü bilen gorku başa-baş tögeşenni, elmi dama gorkuýynyň ýeňýänligini aýdypdym. Bir wagt ýeňerini ip Jenap Aryan size aýdypdym. माफ कीजिए Bağışlan Cenap. पर जहां Ýöne häzir men öz gözlerim bilen görýän zatlaryma seredende men göwnümesi क्योंकि जहां से utulluňyz. मैं देख रहा हूं मुझे Men 50 ýaşly atanyň 19 ýaşly gyzynyň gül halkasy bilen bediren tugulatyň öňünde duranyny görýän. Size ýem şo mahal utulluňyz. Şu günem utulluňyz. आपने कभी Siz सोचा hiç कि kaçan शशि ödüňe कपूर sonra वापस vermediňiz. क्यों आया? Men näme üçin koleja duranyp gelipdirin? किसके लिए Kimin hatyrasy üçin? जिस लड़की से Sevgeni मैं- gyzynyň hatyrasy üçinmi? वो तो अब इस Ol eýen bu dünýede ýok. ये विकी Biki, Samir, Karen nagy bular men nämem? मैं तो इनको Men olar tanamokdum. मैं तो Bu taýda hiç kim tanamokdum. मैं वापस Men o ýere आप siz üçin duranyp geldim Jenap Shankar. मैं वापस Men söýen gyzymyň hakasynyň hatyrasy üçin. जिसकी Siziň gyzyňyň elmi dama maňa मैं यहाँ men इसलिए आया kakam men üçin ören gymmatly adam. क्योंकि वो हमेशा O daşyndan göräme gazaply ýaly. ऊपर से Ýöne oň ýüregi ören rekimdar diýädi. लेकिन अंदर से बहुत नरम Men size açaçar bolmaňyza kömek etmäne geldim. पता है Siz bilýänmi Jenap Shankar? मेरे Men पास näme kangykaça suratam ýokdy. जरूर थी Sebäbi ýüregimde ol elmi dama men bilenni. क्योंकि जहाँ पर भी मोहब्बत Eger kimdir biriniň söýgüsi मुझे bagtly bolsa, और मैं सोचता me था kay कि अगर elmi मैं dama आपके siziň सामने bilen एक bolar. मोहब्बत पूरी कर दूं, एक Şonu siziň ýüregiňiz ýeňillik tapar. तो आपको भी Men bu ýere Jenap Shankar और आप siziň gam gusaňyzy deň paýlaşmak üçin geldim. तो शायद Men bu ýere gelmegiň sebäbi मैं आपको me öz durmuşyny siz gödegine getirip bilmeýänligine düşünmegim boldy. आपको मोहब्बत दिखाने मैं आया था Indi men muny anyk bilýän. कि मेघा Ýöne siz hine çenni. लेकिन आप Mekanyň özüniň durmuşyny men siz gödegine getirip bilmeýänligini düşüneňdok. हम दोनों का Bizim साथ ikimizden bir töw bir zat bolup durýardy. मैं वो Şoň üçin men oň diýeri käw görmäge mesir bolmadyk zadynyň üstün getirmekçi bolýan. नहीं कर सके मैं मेघा को Men bu ýere şunuň hatyrasyna geldim. Bir meka ikimiz bir adam. आप जिंदगी Siz durmuşda islenlik ýeňişi gazanyp bilersiňiz. Ýöne size ýem durmuşyň siz üçin hiç hili manysynyň ýoklugyny duýup başladyňız. तब आप Siz gyýygy ýitirdiňiz. आज आप Indi siz ogluňyzy ýitirýäňiz. माफ कीजिए Bağışlaň Jenap. पर जहाँ से Emma görýän bolan sizde ýem hiç tat galmadyk ýaly. आप सबको चार कर क्योंकि Men जहाँ से özüme kimde mekanyň tüý sürekden söýen, मुझे kejir kimde bagtyda gojany görýän. नसीब इंसान दिख रहा जो खड़ा Oýnan tamam hiç tat galmandyr. उन दो लोगों Meniň gaty negisi magyrýar Jenap. से Bağışlaň सबसे ज्यादा Jenap, bağışlaň meni. Bağışlaň. Bağışlaň Jenap.
Bu okuw jaýynyň 25 ýyllap özüniň awraýyna, däwine hemde düzgün tertibine men gowanyp geldim. Şeýlelikde men öz taliplerimi güýçli, ukyply hemde maksada okkunly adamlar edip yetişdirjekligime, ýagny durmuşda ähli kynçylyklary yeňip biljek adamlar bolup ýeşekdiklerine, islenip jeňişler gazanyp biljekdiklerine men anannym. Kolejiň islenlik talibinden arayan şankaryň bir öleji bardyr diýip buýsan ýadym. Emma ene şuun kugün siziň öňüňizde durup, hiç ýyly buýsans duýgusyny duýamak. Sebäbi şuun kugün siziň öňüňizde duran şol narayan şankar maňa yaranok. Bu narayan şankary ýeňiji diýip hasap etmek bolmaz. O uturly. Bu ketjal bagtsyz adam durmuşyň manysyny tapmagy başarmady. Ol özüniň ömründen iň gymmat zatlarynyň hemmesini ýitirdi. Bugün bolsa ýygyna sert alanna, ol bagtsyz hemde ýeke galan talipler görýär. Olaryň gorkulanlygyny o bilýär. O hiç açan olan gülüşüp duran mahalını görmänni. Olar hiç açan ona kömek sorap yüz tutmanlılar. Olar hemişe öz özlerine degişlidi. Haçan olar kıyınçılık çekenlerine ondan duygudaşlyk tamakin bolmadylar. Olar söýgü ilmidama gam gussasy var edýär. Gam mussa bolsa adam gowşak edýär diýip hasaplaýadylar. Şunlukda oň ödem wagtyň geçmegi bilen doň ýürek, bir ehim bolup galdy. Söýgüniň nämedigini unutdy. Bugün ýüzüni talipleri görmekçidi. Olaň her birini gujaklap ötünç soramakçydy. Söýmegi hemde beýlek birine söýgüni sowgat bermegi başarmak gerek diýip aýtmakçydy. Galan zatlaryň hemmesiniň bir zady bolar. Bir zady bolar. Ýene ol muny edip bilen okdy. O bir haýry iş etmek üçin hemmesini täzeden başlap bilen okdy. 25 ýylyň dowamyny etip ýetişmedik zadyny ol muny bir mahal etmeli. Özgörtmäge çalışmaly. Täze neslin täze dertler ornaşdyrmak üçin köýnü neslin öňkü dertlerden el çekmegi gerek. Bir gyra çekilmäge maňa wagt boldy. Hemde maňa köp zat ýöwreden adam bilen sizi tanıştırmakçı. Mr. Raj Aryan? Cenap Raj Aryan. Men ýanyma gelin.
मैं हमसे Men size kolleja yol başçılık etmegi, कि गुरुकुल की ödüsüňiz almagy, और मेरे hem de मोहब्बत her bir और talibi जिंदगी raç के arýanyň ताकि bir bölejik bar diýip aýdarýaly, मैं बहुत taliplara durmuşy, söýmege öwretmeňizi sizden haýyş edýän. कहीं न कहीं Men olaň size meňdeş bolmagyny isleýän. Şonno men gyzymyň meni bagyşlamagy mümkin. Inni kolejiň derwezinde iki ýana giňden açykdyr. Bu ýerde tant edýärler, aýdym aýdýarlar. Gülüşýärler hemde durmuşdan lezzet alýarlar. Inni bir her gün ýeri bilen dowgan günüň ýyljasyk şöhlelerini elimide tutýar. Inni bu ýerde hemme zat bar. Sağ, dostluk, tüýgü, tüýgü hem mek habar.